Sen itin tertizini ýdyrla vurdy. Oğudun kaptırnak bir çetinin düýbünini Basarın yatan ýyzyny urkady. Ine, Basar şu ýerden aşyklap ýatypdyr. Mämini öldürjek bolanlaryna Basar oňa kömek etişipdir. Ama görüň, şu ýerden ol böküpdir diýip, itin bagdalyp böküni ýyzyny ýeten ýollaşlaryny urkady. Basar duýdurman böküp Şagulyň bir ýerini şeýne epdir. Onuň ganym düşman täşguldur. Şonuň şeýle ol ýokman şonu şeýlendir. Yankı täze madarym şu zalimyň madardyr diýip ýeten şenetdi. Ahmet, bärik gelip Alif Ahmed ýanyna çagyrdy. Hani Şagullar gowasy dönni. Siziň üýüňiziň ýanyna goly baranyna, olar näçe adamdy? Olar 4 adamdy. Altam atlary bardy. Şu atlaryň biri biziň mele gulanmaz eken. Men gizeltdi onu tanamandyr öýdem ýalaň açdy. Beýleki boş at eýerlimidi? Ýalaň aç däldi. Onu Şagullardan biriniň öleni sündir diýip Alif edenzetdi. Men habar peşeň tapdym. Ödüm Mauser'ın peşeňe diýip, naşalnyk ýerden bir peşeň alyp Alif'e berdi. Dogry. Basara tutdylar. Efendiden Ahmet Basarın gaçyp giden ýyzyny ýerle gapdyllaky depe çykdylar. Şo depeňiň üstünde durup giden atlaryň toýunyň ýyzyny gördüler. Boşan peşeňler tapdylar. It depeden ýenip kaçypdyr. Şagul dawşy depeňiň üstünde durup gaçyp barýan Basar tüpeňlepdirler. Olar itim uran ulaýmasyn. Ýör görelip eden ýollaşyna ýüzlendi. Efendiden Ahmet itin ýyzyny ýerlap udaw etdiler. Iturup bilen nälerler diýip Ahmet şenetdi. Dogry, it sadakly urup olardan aran açanlar. Eger diýeri bolsa o bir tapar. Erkire şenni o gelmese, on gözüne mykly çykmaly diýip esen ýyla gaýtmagy maslahat berdi. Alif Efendiden Ahmede, "Gatlaňa diýen apolaňyzdan soň goýunlaňy tapyň." Ahmet, "Sen alaşaňam bir ýöredimizden alyp gitjek. Oňa azyk suw ýükler. O aba barıp men adam ýeberýänsem, sen esen solup gülep al. Senin ýanyndan hiç ýere gitmegin idi. Nä men eksekdelmi? Ýok Ahmet, sen eksekdel. Geçen gece sen bir özüň diýen ýaly gowany goradyň. Oň üçin sawgolýany, sen alaşaň bir de gaty gerek. Sen mäňiziň öz atyňyzy bar ahir diýip Ahmet söze başlaryny Alif oň sözüni kesdi. Sen alaşaň bir de gaty gerek diýdim ahyry. Tüpeňi maljakmy? diýip Ahmet sorady. Ýok, sen tüpeň oňa datýaryň. Oň size gerek bolmagy mümkin. Ýöne ahmal bolmaň. Şagullary goýuňyza getirmäň diýip sekretar berip tapşyrdy. Soň Alif ýöz ýoldaşlaryna atlanyň diýip goýberdi. Bar atlanyp uranyny Alif, "Ýeten, derre goýunyň tapdy. Ahmet bile bakyber. Hoşta goluň" diýdi. Alif tag atlanyp uly ýoly gaýra günnäwre tarap gyýlap gitdiler. Bir ýaş milisioner ýöz atyna minip Ahmediň alaşadyna goşulap ýyzdan teň edip gitdi. Ahmet ýöz atynyň gidenine gyýlanyp, gözüniň gyýtagy uly olary uratdy. Alif tagy türlü saadatlary sinip aňyrdaak uly depeýanyň düýbünden aýlanyp gidenlerine Ahmediň göwnüne bolmasa daýaw alaşa ýyzyna gaňrylyp tereden ýaly boldy. Esen mämi şoponyň egri taýagyny ýerine alyp tetini çykarman. Bir gezegem ýyzyna garamanyň gaýra gün matara uly ýalimdap gitdi. Ahmet oň ýyzyna ýerjek bolup, tag eline de beýaşatary, şolon kullapyl gap barýa. Munyň beýli paýdap barmagy näme-ki? Ýa-da doktor ýöňüň düýesini goýundan göreýdimki. Ýöňde görnýän adam ýok ýa-da däldireýdimki. Muň ýaly köp gynanan adamlar däldireýärmiş diýip Ahmet pikirlendi. Sen nire beýle haýdap barýasyň? Esenem içinden pikirlenip barýanmagy şemel, o düşünmän. Diýip Ahmediň gözüne etdi. Men sürüýän ýerinden barýan. Garangy düşmäke goýunlamy tapaly. Goýundan beýlek gideni sen takyk bilýärmiň? Ýylar bar ahyr diýip ýeten goýundan ýyzyny Ahmede görkezdi. Ine, düýämiziň amydy bar. Sen ýadardyň, getir tüpeňi diýip Ahmediň elinden tüpeň aldy. Goýunlarym düýde eşegimden ma diýip ýeten garanka tarap ýerine gotdy. Oň saly gören tarapyndan Ahmet hiç tat görmedi. Örgün şägäniň üstü bilen üýürüp gelýän itin tapyrdasyny eşitip eden tapka durdy. "Gelýär. Basarym gelýär" diýdi. Onyansa it gelip ýeteniň üstüne bökdi. Iki öň aýagyny onuň ýeginine goýup ýangagyny ýalady. Leýreni ýalyp şyňsady. Birden Ahmediň üstüne bökdi. Sarkakyň oýuna baryp, Alif tagy sargy owasynyň iki şeýlek suwy, iki ştamdyr çöregi gowurmany gannymyň alaşadyna ýüklep, bir ýaşullan oňa salgalyp, ýasynlar töweregi Akümmedi tarap uradylar. Geze ýaryndan aganyň soň bular Akümmediň oýuny ýetip, oýa iýmen saklandylar. Alif öz ýanyna ýollaş edip, bir ýaş milisioner aldy murtluk naşarlygyny
Ene bir ikimiz Şaul'un üstüne gidiyoruz. Sen garın adamlar bilen şu yerde tayyar bolupdyr. Biz barıp o galtamanlarla gürleşmeli. Eger o galtamanlar bizim şertimizle razı bolman, özümüz tutacak bolsalar, bir diğeri ele düşmez. Yok man atışar. O aydan tüpün tez çıktığı hükümete yetişin. Düşünüklü mü deyip Alif aytdı. Bar düşünüklü yöne galtamanlar tedi helak edeymesin deyip, naçalını sonra günün Alif'in yüzüne gözümler etti. Alif elindeki beyaşatların naçalını verdi de, yaş militseneri yer deyip piyadala uğradı. Yaş militsenerim attan düşüp, "Menem tüpüňmi koyayın mı?" diýip sorady. "Yok, sen tüpüň koyma. Senin tüpüň gerek bolar." Ýolaş Alif. Galtamanyň üstüne beýaşa tartyp mäň diýip, naşallyk oňa alzyraňy ýagdy edýärdi. "Men ýanymda kiçi ýaragym bar" diýip Alif mürdedi de, ýaş militsener bilen garan katyňyp gitdi. Pijik balyşyny edip Alif oba gulaý bardy. Ay aýdyňlykda öýleriň su dury görünýär, emma hiç bir öýde ışık ýok. Alif'in gözü golaýyndaky bir satman taýgardy. Satma ýakynrak baranyna daýaw agit bulara tarap ýürüp başlady. Itten eder edip ikisem sakka durdy. Akbay diýip Alif sarat etlendi. It guýrugyny bulap bulara has golaý geldi. Alif dagy ýörejek bolup ýönelse, it hıngranýa. Gymyrly mandursalar, olam zınkyn skyrman bulara tarap tinkerini dikip dur. Şo duruşlaryny bir taram durdular. Haramy ölmek ýüpsüzi daňdaw diýip Alif hüngürdedi. Onyan sabır adam Suriýan tedeşdirdi. Çatmadan çıkıp ak balak ak göýnek adam bulara tarap uğradı. Kimem bolsaňyz geliberiň. Akbaýyny degmez diýip ol adam seslendi. Dogry Akbaý guýrugyny bulap ýa çekildi de Alif daga ýol berdi. Ol adam golaý gelip Alif'e salam berdi. Soň golar amanyny saglyk soraşdylar. Ana oglanlar ýörüň satma beralyň ýa-da berendiňiz. Çaý çörek bereýin diýip ýaşuly olar satma çagyrdy. Sağ ol agam. Bizim işimiz gısta böyle. Şaul'u oğudu mu kadip Alif soradı. Şon çözünü ha bilmedim deyip yaşul sakınlı. Bari ýeňiz ikiniz bolsaňyz olara barjy bolmaň. Beýletinen özüňiz ýaşy bilýäňiz deyip yaşul tiňet etdi. Siz papakly dagyly. Ýokardan geldiňizmi? Ýaraňyz ýeke ýaly. Yaşul. Şaul'yň öýüni görkezseňiz bilen deyip Alif ol adama aýdyny. Görkez men oňa ýokdy däl. Ha görnýän oň mihman tamydyr. Ýöne bu bolşuňyza olara barmaň. Şuna olarakda mojuk gürrüňler ýaýrap başlady. Bolýagym, onu itiňe saklan. Ennisi Akbaý ýürme, arkaýyn bolaýyn. Siz men bilen gürleşdiňiz, olany sizi men tanışymdyr öýdür. Mihman zaýynyň golaýyny diýip ýokdur. Şaullyň iti gaýrakda öýüň gapsyndadyr. 70 adamyň öýüne gize barmak katarlıdır. Ýöne ahmal bolaýmaň diýip ýaşul tapşyrdy. Ýaşullyn Akbaý galdy. Alif da bolsa as ýörep mihman zaýy golaý geldiler. Seni şu ýerde dur. Golaýyňa adam getirme. İçeriden bir adam şykaýtdy. Daşardan bir adam gelýän ulady, tüpüň senep gaýra şekil. Ahmal bolup soňuna alaýman. Ýok, man öňürtatgyn diýip Alif ýollaşyna berk tapşyrdy hem gapa golaý baryp itip gördü. Şaul "Ay Şaul" diýip iki kelek salajaga ýygyrdy. İçeriden bir adam üskürdi. Soňra "Siz kim bolarsyňyz?" diýip ýuwaş etlendi. "Men Aş" diýip Alif kimlurdy. "Siz kimsiňiz? Kim bolan haňa näme?" "Aş diýildi Aşda" diýip Alif gaharlandy. Ol adam oýty çöp çakyp çyrany ýakdy. Gapa gelip emaýly işi açdy. Alif ýyragy çekilip içeri göz aýlady. Hiç kim görmändiň jaýa girdi. "Ha, Kasim işan bitirmi?" Alif tanap Kasim alzırady. Gorkusyna ýüzi agyryp süňgüzandy. "Mehmet Ali siz midiňiz? Gelin giri berin. Häzir gidip çaý çörek getireýin" diýip işan badytyklap başlady. "Ha, çaý çörek diýsene. Siz bir ýerde näme işläp ýörsiňiz?" diýip Alif ýuwaş sesle gahar sorady. "Geçip barýardyk, garan katlyşanyna sowlaýdyk." "Hany Şaul nerede?" "Bilmedik. Biz gelemizde owada ýok ekeni." "Bilýänsiňiz nereden aýdyň?" "Allah bar, habarymyz ýokdur." "Ýörüň Şaul'yň öýüni görkezim." "Bolýa görkezersiz" diýip Kasim işan ýöňe düşüp urady. Alif militsenere ýyrakdan el berdiydi. 3-4 keşik bolup Şaul'yň öýüne golaý baranlaryny bir gara ala it ýürüp bulan öňünden çykdy. Ak bilek diýip işan seslerini. It guýrugyny bulaýlap ýürmesini goýdy. Militsener öýe golaý barman togtady. İşan bilen Alif gapa bardy. Aknabat, han gapyny açyň diýip işan tan rowk diýip saraja seslerini.
Siz kim diýip içeriden aýal tez saleşdirdi. Biz İşan agaňyzdyr. Kasym İşandyr. Açyň. İçeride soraýanny. Gapa sürünmäden ilki Kasym İşan, oň ýüzü bilen Alif öýe girdi. Aklyny bat ýagdaý aňyp, agras ýüzü bilen Alify gaharlayan etdi. Size büýden näme gerek? Şagul nerede? Bilmem. Bu nirä gidenini aýal adama aýdýanlardan näler? Oňa diýen işlerinden bir habarmy diýip Alif sorady. Ol aýalyny geňeşip, "Işe diýen näler?" diýip aýna wat pert jogap berdi. Alif ola ýaryň pert jogap berýänini geň gördü, oňa şiňerlik seretdi. Sıranyň ışygyny ol ýaş aýalyň garaýagazdan uwudan ýüzi daş kömür ýaly ýalpyllap, tegelip gara göder ýanyp göründü. Alif özünden bir ýaş aýaly akna wat diýen, garana wat diýmeleken. Özünün beýle sagdyn ýaş gözer aýalyň süňi şagyşap başlan, şawula duşmagyna görünen newsa agyr. Bir ýerde aýalym günäkär däller diýip pikirlendi. Siz şawulyny görünmädiňizde men gelenimi aýdym. Özünen biriň edaramyza gelip, öýdeden işlerini puşman edýänini aýdyp bar etmişini boyun alsa, on günäki ýeňler. Bundan beýle hyýanatçylyk etmekden özüni gorar. Hem özüni hem dogan garnaşlaryny helakçylykdan halat eder. Siz maňa ne hakka halynýaňyz? Men size ýamanlyk üçin gelmedim-de, ýagşylyk etmek üçin geldim. Siziň äriňiziň hem onuň inleriniň elini gany bulamakdan, halka hyýanat etmekden olar saklamak üçin geldim. Ýokman aýdyň, diýip Alif Kasym İşany ýerine türkäp, aýny wadyň hüngürdeşine kulak asman, mihman zaya tarap uğradı. Zaya giren matlaryny Alif dik turan ýerinden, "Kasym İşan, geç düşüň üstüne de otur" diýdi. Kasym geçip oturdy. "Kulak as." Ertirin özüne gidip şawulyny tapdy aýtdy. "Inneki anladan berdi o ýokman men ýanyma gelsin. Ýan kaýdanam özü gelse günäki ýeňler. Öz garalaryny naky. Adyna Volkov takyp ýören daşary ýurtly nejik düşman tutup bire getirip berdi. Şawulyň günäsiniň geçilýäninem ata ähtimaldyr. Eger o inneki anladan berdi gelmedi, hökümet oň ugruna amakly çykar. Öleni öler ölmedigem tutup suwdyň önüne çökerer. Düşünipdimi işan? Sen özüňe de dogry şom ýöklet. Şom ýöklediň için ne? Şawulyň eden gurruňy hem onuň jogabyny maňa ýetir. Eger men gümüşmi ýerine ýetirmeden, sana da sagul aýtmaz. Olam düşünipdimi? Düşünüklidir Mehmet Ali diýip, İşan hanasyndan çykyp duran möhli gözlerini barkylladyp Alify seretdi. Alif hoşlaşyp çykyp gitdi. Barp ýoldaşlaryny alyp raýona tarap ýola düşdi. Garry seýsem, Fatmady, hoşlarsy garyp bulunduryş üçin ulary jaýlamagy, tutlugala owasynyň erkek adamlaryň köpediň ýaly gonamçylyk etdi. O adamlar ulary silap bildi. Bu ýöne adam derler. Ýutup, şo gelýän eşeklerini tutmaly. Ol uly ýolly gelmän şepdäki iňsi ýoda öle gelýär. Atlary şu oýda goýup piýadalap ýöňünden çykaly. Bolýa, diýip ýutup radylaşdy. Iki ýoldaş atlaryny tüýdeni daňyp, öldürüm ýapyrylyp eşekleriniň gelýän ýoldasyna bardylar. Ýutup ýodanyň sag gapdalyny, esenim şep tarapyna sağdagyň gapdalyna gabat durdular. Ol adam eşegini ýorguladyp barka ýakynlap gelýär. Esen, o gelýän bir garry adam ýaly diýip ýutup salaja ýetledi. Onuň goltugyna ýaragy bar uraýmasyn. Deňämi ýeterem ölüp ýöküp, goluny tutgun. Menim beýlek goluny tutaryn diýip eden pişirdi. Eşekli hat golaýa geldi. Berkira göre diýip eden geňirgenni. Eşek ýorgulap tümlükden aşağı indi. Deňlerine ýeten aşağı edip topuldy, ýolagçynyň sag golundan mähkäms bir ýokaryp galdyrdy. Onu ýansa ýutup onuň şep goltugyny galdyrdy. Berkeli köýete eşekden sypyrlyp galdy. Ağa eşek bir wada ürküp kaçdy. Aňyrak barp ýygyny öwürlüp eýedini seretdi. Soňam ýoldan togulup gugry ýyraklary güýmenmäge durdy. Eşegiň üstünden got berilip düşürilen Berkeliň degresi ýarly. "Maňa degmäň, men bir söwdegär ýolagçy" diýip ýalvarmaga durdy. "Maňa Berkeli ağa diýerler. Lakammam madyr maňa Berkeli geçe diýsen, bu jelegi aýda tanamaýan bolmaz" diýip birden kürtdirip durdy. "Menden tanaýan. Sen mäňe sopanyň solugy esenlermi? Wey jany ul batyl sen uşşaň. Bay o men size şaýy tüýji getirýärdim." "Dogry Berkeli ağa. Sen sopanyny ýeke tüýjiden azam getirip berýärdim. Men seni gaty tanaýan diýip, esen Berkeliniň guşawyna gysdyrylan ak taply jöwür pişagyn aldy. Soňam barlaşdyrdy. Emma başga ýere tapylmady. Eşegiň horjundan şaýy nabat ýaly köwde hareketler tapyldy.
Nerden gelýän diýip eten sorady. Ey şu çolonlaň üstünden. Nerden gelýän aýtmajak bolýanyny düşünip eten ondan gaharly sorady. Berkel aga. Sen daňatmadan öň ýanyna 4 san atly bilen akymdyň oýunyny. Şagulyň mihmanhanasyna aýrylyşyp soň nire gitdim. Men hiç ýere gidem bok. Akymmetde Şagulynyň mihmanhanasyna da baramok diýip Berkel ýaran söyledi. Uton, sakalyň agyndan ton. Sen Şaguly galtamana hyzmat edýärsiň. Men diýenmezsem, sana diýjekler. Eger etmesem, ýa-da şu duran ýerinde bir okotawşyr ýanyp ýeten tüpeňini Berkel açenedi. Oğlum meni galtamana ýanyma, men bir biýünedir, näme ýumuşyň bolsa edeýin, täýölýän sen hyzmatkaryň bolýyn, diýip näme söylýänini bilmän tanryklap başlady. Ýeten Berkeliniň gelin ýodasy bilen uzakdan bir atlynyň gelýänini görtdi, onu ýutup görkezdi. Bar, eşeğe minne şu oya gelip, ýeten Berkele abardar etdi. Berkel eşeğine minip gelýänçe ýeten pikirlerini. Şo gelýän atly Berkeliniň ýoldaşy bolaýmasyn diýip ol ýutupdan sorady. Goza näme üçin şammyda bilen luşşony boýnalan okdyp ýeten geňergenni. Soňam oya gelýän Berkele etdi. Berkel gelip eşekden düşüp boldy. Düşme. Eşeği türde şu ýolda bilen depe çykyp dur diýip ýeten buýurdy. Berkel eşeğin depeň üstüne sürüp durdy. Görýärmiň, howdukdan gelen atlyny diýip ýeten sorady. Berkel derrew görýänini boýnaldy. Ol atly töweregine ýaltaklap atyny sağytyp gelýärdi. Emma sen depe çykanmadyň. Ol atly göni bäri atyny düzümrek sürüp başlady. Ol atly bilen seniň näme dilluşyň bardygyny derrew bidaýt. Ýogsa da atly gelenden soň bardagyň ustasylar. Şondan soň sen özüň okuynyşyr. Berkel tetini çykarmady. Atly barha golýap gelýär. Ezen onuň ýeginde tüpeňiniň bardygyny gördü. Ýutup ýene sağdagyň türüne bukulyp dur. Bir tarap ýaraly düşman gelýär. Yaragyny taýýar tutup dur diýip ol ýoldaşyna tapşyrdy. Atly golýap gelýär. Gara telpekli dowul atly. At sakar, üstündäki ýaşy tüpeňini ýeginden aşyrypdyr. Gelişi arkaýyn. Berkelin ýürütgäp agyrt başlady. Berkel aga, telpegiňi çykarda ýokary gallar diýip ýeten buýurdy. Men ne günah ýok oglum, minne barsyn aýdaýyn. Beýelýän Şagulynyň atly sözi. Men telpegimi gallyryp bulanymda o gelmeli diýip Berkel telpegini çykardy. Oň ýaly telpegiň gallyrda bula diýip ýeten buýurdy. Berkelin telpek bulanyny görüp ýanky atly ýören arkaýyn atyny sürüp bula tarap gaýtdy. Atly ýoda bilen depadyrmaşy urady. Berkel aga, näme üçin meni görünmädiňi telpegini bulamadyň ýa-da? Akymmetde gannymdagy barmy? Hey ýentek, olar gelip ýetişen näldire diýip o Berkeliniň ýanyna atyny taklady. Onýança ýeten böküp onu atdan agdardy. Onun çep bolunun mehkem tutup birine pıçagaldy. Şo wagt ýutup kömek ýetişdi. Ýeten onuň tüpeňini saparyp aldy da ikinin arkasyna daňdy. Garawmyň jöwzatyna ýöre garýört duran daýok ýaş ýigit uly tüwellerini alyrdy Berkel etdi. Haramzada. Dönük garry diýip arlady. Bari Allah Taalanyň buýrugydyr. Bari kısmetdir diýip Berkeli ýaş galtamanyň gadaply nazaryna istem edip bilmän geç sakkally sarym tül ýüzüni iki waka sowmaga durdy. Şaguly dagy indi doktor del. Olara gelip meni boşadar. Sen garryň hamyň duzlaryň. Ýaş galtamany etene gadaply etdi. Siz meni gapyrlykda tutduňuz. Garry doňy telpegini bulap allamadyk bolsa, ikiňizdiň janyňyz jehenneme bererdim. Gayratyňyz bolsa men elim boşadyň. Den ýara galalyň. Ikiňiz daşma geçireýin. Alyň eliňizde pysagyňyzy, maňa diýip pysagymy beriň. Ikiňizdiň garryňa silkeýin, ýa-da alyň tüpeňiňizi, çykyň islendi peňiňizi, gelin mer turşy bolýan. Bu wagt Berkeliniň hem ýanky ýaş şigidin pysagyny seredip, gen galyp durun ýeten ýutuby, bäýbi pysaklaryň meňdeşdigini. Şammyň pysagyny edilişler ýaly. Hemmesini burusda ýatapdyr diýdi. Soň ýaş galtamana garap, "Hey Batyr, senen tek şümret elpekleri görünlersin. Ýene bir kimiz şolardan nursyp, ýeten oňa ýutup görkezdi. Kän galmagal etseň, başyň togulunur. Sizden bir şümret elpekli bolarmy? Şaguly baýda bir gelsin, olar siz şümret elpekleri görkezerler." Şaguly da gannyndan gorkup ýywan beýär ýanyna gaçmaýlanyp ýör. Şaguly adamdan gaçmaz. Olan tekside özüniň kimdigini tanadar. Bir hada çykaraşyň bakary diýip ýaş galtamanyň boýuny süýndürip öz ýeriniň ýygyny tarap etdi.
Esen ýaş galtamanyň ýaňralygynyň peýdalanyp özüne gerek zatlaryny bildi. Ol usul bilen türlü sadaga bokulup ýaş galtamanyň gerini ýygyna garady. Uzakdan ul tozan görünýär. Şagul dag gelýär diýip ol Ýusufa habar berdi. Uzakdan gelýän atlylara esenem Ýusufum seretdi. Ente goly uzakdadylar. Olar köplükde bolsak diňe Ýusuf kime? Gannymaga da gelip ýetişmezmi? Olaň ýygy toz görünýär. Bir ýölhüm galtamanlar akymmedim oýuny geçirmellerler diýip eden pikirlendi. Ýaş galtaman bilen berkel telpet bula. Olar şagyrmasalar. Galtamanlar gorka ahmal ulman gelirler. Emma olaň şagyr ýanyny görseler gelin. Olar arkaýynlaşarlar. Bilim üçin olaň arkaýynlaşma peýdaly. Ýöp, bar ýaş galtamanyň atyny tutdy, getirdi buyurdy. Esenin özü ýaş galtamanyň telpegini geydi. Soň onuň atyny atlandy da berkele eşegiňi sürdi, men ýydyma düşdi. Esen berkelini ýydyna düşürüp depen üstüne çykdy. Uzakdan gelýän atlylara görünür ýar edip ikisem telpeklerini bulaýlady. Gaptallar gaby sadan arasyndan hem galtamanlara hem telpek bulayan esene seret duran Ýusuf. "Hey esen, sen olary beýik şagyr ýaňly. Ajalyň howlugy ýamyň" diýip geňirgen sorady. Olar şagyrsaňam, şagyrmasaňam akymmedim suwuna geler. Men ýöne olary arkaýynrak bolup geler ýaly Ajaly gol bulaýanlygym dogry. Adam ölümini boyunna alyp ölse merdire öler. Kakyň dagy janymyza ýetişäýmedi. Biziň ikimiziň kim ölümdir. Başgalasy ýokdur. Galtamanyň tozany gatulykdy görünýär. Emma ýangy görünen toppa atly bolsa, esen naga ýakynlaşyp gelýär. Beýle galtamanlar iki bölnäydimki. Gelýän atlylaryň ýerininden uly tozan gelýärler. Gelýän ýetsekli atlydan käne elýärler. Ey, näçe ulyny näme diýip esen pikirlendi. Bärki ýöňdäk toppa galtamanlar edilip gidijek ýylky türýär bolup, başly barat goýlaşyp gelýärler. Emma ýerki uly türýän tep görünýär. Ýöne tozan uzakdan göberilip biýzay uly görünýär. Ey, ýyny görjek bolsalar, görünürler diýip esen depeden düşdi. Ýusufum alyp gidip atlaryny atlandylar. Herde bir tümmeň jeňsegine bokurup atmaga taýynlandylar. Esen atanmadyna Ýusufum atyp başlamaly. Uzakdan galtamanlaryň wagty eşdilip bolady. Sadagyň köregesinde ýatan ýaş galtaman bir neme dikerli. "Ey dinen çykanlar, han ha birin kirre gelýär. Siziň hamyňyz hoýurlar" diýip agzyna geleni tamrap gaýgyryp başlady. Berkel şu tümmeň üstüne eşekli duruşuna wagar turdup ýetip gelýän galtamanlar terip ýagrady ýarly. Telpek bulumanam geymänim ýadynyň çykardy. Telpegini ýerine saklaýjyny doňup galdy. Galtamanlar has golýlanna berkel ýözüne geldi. Men ilki bilen pulu malagyda bulýla dönüklük edip şawla ýaran boldum. Iki saat ýetginjekden gorkup öz janym saklamak üçin şawlada oň ähli atlylaryna da şümle telpek gillere de dönüklük etdim. İki oduň arasynda galdym. Inni men nirega şeýni pikirlendi. Birdenem kaçmak ýadyna düşdi. O diýerre telpegini geyip eşegini debsiredi. Depeden ýinip kaçdy. Bu wagt galtamanlar arkaýyn öz aralaryna gürleşip Ýusuf dagyň ýanyna golýap gelýärdiler. Esen gyssan ýygyny heredi. Akymmet kümmedini gabyrdy otyr, owa soruluk. Onuň maňry heredi. Gumluk, sadaklyk, selinlik. Hal gumyň eteginde iki taýan tormutlap ýör. Emma atyýat görünýär. Gannymam ýok atyýadym. İki taýan bolup başly barat at çapyşyp gelýän galtamanyň öňünde nähil durup bolarka. Esen uldan demäli. Ýusufa deretdi. Ýusuf, sen atyňy sürübilişiňden türde gaç. Men ýekümiň garynlygymy? Galtamanlaryň akymedy gelendigini kakyňa habar ber. Kömek ýetişdim. Menden düşmanyň öňüne ýeki goýup gidip bilmen. Kakymdagy biriň ýagdaýmy bilýändir. Olar gystany ýandylar, tir gelerler. Olar gelýänçe bir galtamanlar akymedy goýup bermerler. Bir iki bolsak, düşmanlar owa goýup bermer köprek haklar. Onuň näme bolsagymy kime bile bolurlyp Ýusuf ýalbarýan ýar edip ýeteni teretdi. Düşman hat goloýa geldi. Giderleşip durma wagt ýok. Has goloýa gelen dogry atlydan şenäp ýeten atyp goýberdi. Ol atdan agdaryp gaýtdy. Dorat badyna ýatyryp öwrüldi, ýygyna gaçdy. Dorat badyny ýatyryp öwrüldi, ýygyna gaçdy. Ýeteniň atanyny görüp Ýusufum bir atlydan atdy. Onuň atanam atdan agyp gaýtdy. Ýeten bilen Ýusuf iki ýerden atyp başladylar. Yollaşlarynyň atdan agyanyny gören galtamanlar tiýi ýere dolanyp gaçmak bile boldular. Ýeteniň hem Ýusufyň hem ýürekleri giňedi. Galtamanlar gaçyrynlyklaryna begenler, emma olaň begenişler doga çekmedi. Galtamanlaryň bölünýändigini,
Bir bölügünün gaýra günne bol. Bir topornyň bolsa gaýra gün matar tarapdan ýene oba uranlygyny esenlen ýutup gördü. Ýutup sen günne o tarapky toporyň öňüne git. Men gün matarkyň öňüne gidin. Duşmany görünmejek bolgun daşyň aldyraýmagyn. Entek gulaýa gelmäl katyp başly. Emma sene batdyn. Bulun ikidem atlaryny o ýerden sürüp depe çykman aýlanyp duşmanyň öňüne gitdiler. Innora bir-birlerini aýrylşdylar. Inne olaryň kalbyna gorku düşdi. Ýutup atyny sürüp bir depeýanyň ýokary başyna golaýdak sağa gabat bolup galtamanyna seretdi. Olar ýaýran bolup muňa tarap goýulap gelýär. Gön garşyndan gelýäni putonny şana alyp atdy ölün. Ol atyň üstüne arkan gaýşaryp soňam bir gapdala alyp gaýtdy. Atlylar sagdan hem şepden hem garşydan hem ýakynlaşyp gelýär. Ýutup gystany batdy. Ýetişip bilýän atdy. Emma atyň üstüne alyp gaýdýan ýok. O şenäm atdy, ok boş geçdi. Gystan ýaldyryýar. Sağ tarapdan iki atly has gulaýa gelýär. Biriniň atyny oku zaslap, onuň gulagynyň ýanyna geçdi. Gördürer diýen. Inni bir yerimden ütgäýin. Ýüzüp atyny saptyryp oýa indi. Sağ tarapdan gelýänleň öňüni gyýlap, bir sadagyň düýüne geldi. İki danatly ýetip gelýär. Ýüzüp şenä batdy. Olaň öňüne atdan agdy. Beýlekse atyny sürüp depe gabat boldy. Gülmatar tarapdan hem atlylar ýetip gelýärler. Men diýerdi çökler. Esenden habar ýok. Onuň tüpeňini kesemeşdirin ok, ony uraýdyrarmyka. Men diýerdi çök bolýarlarmyka diýip ýüzüp tüpeňini ok salýa katkirlen töwrüni seretdi. Gün ýaşmaga az galypdyr. Karanky düşäýse men gutuluryn. Ýüzübe tarap atylýan oklar üstüne abyň turan sadagyň türünde döküp başlady. Ýene gördüler. Ýüzüp ýere çekiljek bolanyny sag böwürni ýandyryp geçen güýş ony atdan ýetdi. Atdan ýeklen ýüzüp zan howurna hatanaklap depädirmaşdy da bir sadagyň düýbüne gyşardy. Şol gyşarşyna sagyny da şepini datyp başlady. Ganakya, askynatçy. Duşmanlar ýören goly gelýärler. Ýüzüpň gözüniň öňü mezdiýär. Menekler uçunokluya, inna uçunoklaryň arasynda görünýän duşmanla tarap atdy. Olinni başyny tüpeňiň gunnugyna goýýar. Şonda da ol öz ýanyndan duşmanlar görýän, olary atýan kişi bolýar. Isýanlygyndan gün ýaşmadan öň ýanyna akymedy, gannym gelip ýetişdi. Owanyň içi bilen atışyk bolýan tarapy göni geçdi. Topar atlaryň gelýänini görüp galtamanlar ýere çekildiler. Esenlen gannym özünden gidip ýatan ýutup tapdylar. Şagulyň mehmanhanasynda süýjeli sıraryň ışygyna biraz ýutubyň yaratyna emetdi. O kewdäniň aşak uzuny tapsyryp, goltugyň aşak etegindäki etleriň içinden dowgam geçipdir. Yaran ýup arasyrdyk derman etdik. Gan köp gidipdir. Ýigidin yskyny ýok, häzir rahatlandy. Ýoldaş komandir gorkma, ogluňy tiýiz gutulur. Bir talam rahat ýatsyn diýip biraz çykyp gitdi. Akymmetde nahar bişirildi. Kazakov atryat bilen garanky madally çönüne gelip ýetişdi. Her kim atyn toýakdy. Oňa otym berdi. Soň öýleri nahar ýyp çay içmäge başlandyryny gaýry gülmatar tarapyndan mözik uglaýan ýaly bir hil eşdildi. Etende o ýerine geldi. Basaryň tefi, garnym ağa, neňi timiň tefi. O meni çagyrýar. Ýoldaş komandir maňa ruhsat ber. Olit bir zat görünür ya Ahmet tapandyr. Garnymym Kazakovym, Brunovym ittakda her hil görünür eşdipdiler. Basaryň adyny eşdenden olar bir hil begenişli ýaly bir-biriniň ýüzüne telişdiler. Saňa ruhsat. Gaýra hem gülmatar tarapdaky gödäwçileriň öňüne geçip, duşmanlaryň ýagdaýyny etewan bol. Ýütgeşik bir zat bolsa bile habar ber diýip, gannym esen ulatdy. Eseniň "Ali, basar, Ali" diýip, aňarka alan üstüne gyýyrýan sesini mehmanhanada oturundan bar eşitdi. Gannym eseniň kyýal ýumuşy bilen sadak milisioner hem owanyň gaýra gülmataryny berdi. Owanyň äri töwrüne gödäwçilik goýuldy. Emma sadak ýeteniň işi duşmany barlamak. Olaryň haýy tarapdan haçan nähir güýçülen owanyň üstüne soljokdygyny bilmekden. Eger solmojak bolsa, haýy ýana näme maksat, nähir güýç bilen soguljogyny bilmekden baratdy. Başga adam iwermen, esenlen sadagyň beýle agryşy iwerleýäniň sebäbi, ikisiniň hem goýun ýygyna giden, gumy bilet adamda bolan üçin. Ýoldaş komandirler, size minni öz orunlaryňyza baryň. Galtamanlar akymyda ýerecek bolup, bir bada bar güýjüni goýarlar. Häýli ütgeşlik bolsa maňa habar beriň. Razvedkanyň maglumatyna görä, galtamanlar ilki bilen gaýry gülmatara dolmarlar. Şonuň üçin ýoldaş Kazakov ahmal bolmaň. Gaty berip duruň. Ýoldaş Brunov, seniň üstüňden gönü gaýrydan hem urmaklar ähtimallar diýip, gannym komandirleri ýerli-ýerine ulatdy. Ýeşan Amanow bolsa, ýigitler bilen Brunowyň günnäwür tarapyny berdi. Gannym tustagda oturan ýaş galtamandan sonra getdi.
Emma ol galtaman keskelden birjikde zat aýtmady. Onu düşündirip çykdy. Hem lurdy emma hiç ta çykmady. Onu ekidenlerden soň gannym gapyda duran ýigide, "Barın aýdyň. Garry tutsugy men ýanyma getirdiler" diýdi. Berkeli geçýän alyp geldiler. "Yer Berkeli abi, siz hökümetden näme ýamanlyk gördüňiz?" diýip gannym sorady. Berkeli işiň sınrygyny aňdy. Onun süýür sakkalynyň ugy salatanrya, ýudunyp gepleýär. "Gannym kerwen maşy. Men bolşewikden ýamanlyk göremok. Şükür Hudaýa günüm, oňa diýse toguma tok diýen adam ýok." Şagulynyň ýeri gitdi, suw gitdi, ýüdümli bagly ulu hayatlary bar mülk gitdi. Gumdaky goýuny diýeti gitdi, dogrymy? Rastdyr. Oň bardadyna erinden adandyrlar. Şoň şinem ol hökümeti ýigrenýe rastdyr. Şoň şinem ol hökümetiň düşmany. Bize edip birin düşmançylygy diýe, dogrymy? Diýip gannym sorady. Rastdyr. Rast boldy. Sen bizim hökümetimiziň düşmanyna kömek edýärsiň. Sen oň tarapyna geçdiň, dogrymy? Ýok, men oňa kömek eden nälerin. Bizim düşmanymyzyň nökerem, bize düşman bolar. Sen bizim düşmanymyz diýip gannymga garlady. Berkeli bütün ýynnamy tanryklap dik galyp başlady. Gannym Berkeliň gorkýanyny gördü. "Sen päriňden gaýtdy. Men soragyma jogap ber. Şagulyň näme satlysy bar?" "Üstümde Hudaý we gannymjan, oň atlysynyň näçedigini men bilemok. Mergen öleni özüň bilýän, oň gowy edil, kerwen saraýaly atdan noly." diýip Berkeli tigir edip aşağı oturdy. Şagulyň näçe adamynyň bardygyny Berkeli bilýän näler. Eger mergen öleniň oý atdan doly bolsa, onuň atlysy bolmaly diýip gannym pikir etdi. "Men oglumy gördüňmi?" diýip gannym ýoşa sorady. "Üstümde Hudaý we gannymjan göremmek." Gannym ýigide ýüzlenip, "Äkidiň gojan" diýdi. Berkeli geçen äkidenlerden soň gannym bir meýdan pikire batyp oturdy. Gannym at toýunyň sesini eşitdi. "Kim geldi?" diýip gapda duran ýigitden sorady. "Eteni meň diýe, ýyrynda item bar. Eteni aýt derreg gelsin" diýip gannym buýurdy. "Bolýa" diýip ýigit buýrugy eteni aýtmak etdi. Eten jaýa girin madyna Şagul dagynyň leşker gurup gelýänini aýtdy. Basar birin atışýanymy, uruşýanymy ýerlap ýürülmäge semelli. Eten öz basaryny ýöňem iki şörenini hem onu tanaman üçin çağırmanyny gannyma gurrun berdi. Şagulynyň gelýänini görüp basar uglap meni çağırdyr. Olar 2-3 kilometrlikde durup 3 toppoga bölündi. Bir bölü hat Günnäwür tarapy. Beýlik toppoklar bolsa dik gaýry hem Günmatar tarapdan bile garşy ugruldylar. Günmatar gaýrydan gelýän goşun beýlik toppoklar garanyňda ikisi de köp. Eden bar bilen atlaryny aýdyp bolandan soň gannyma ruhsat berden, itimi yallaýyn hem suwa ýakynyp gitme urus sorady. Itin yallap bolandan soň Şagullaryň Günmatar tarapdan gelýän toplaryň öňüne gitdi. Olaň hyýalyny bil. Olar Günmatar ilerik aýlanyp bir gawajak bolaýmasynlar. Bar bilen dadyň maňa habar berip dur diýip gannym etene ruhsat berdi. Eten gidin madyny onuň getiren habaryny getirmek üçin Kazakowyň, Brunowyň, Amanowyň üstüne adamy berdi. Çyrany getirip gannym oglunyň ýüzüne seretdi. Ýüzüp dünýäni bilmän meýmirap uklap ýatyr. Gan köp gideni bolsa gerek. Ýüzü gat solup görünýär. "Dogumly oglum, edermen, eke taýym" diýip gannym salahem gaýgyryp şyrdy. Ahmedi atlady. Ýusuf aýaraly göli. "O ne hirkä" diýip oýlandy. Bir ýigit ruhy dalyp çaýa girdi. "Ýoldaş komandir, esen bilen Ýusufyň urup atdan ýykany 6 adam. Olardan 2 ölüpdir, 4 ýaraly. Ölenleri jaýladyk. Yaralary Şagulyny taşlap giden gary öňe getirdik. Ýadyr biraz olan yaralaryndan 300 eçenini ok bilen 6 tüpen getirdik. Olan yarası agyrmy? Bir agyr yaraly. Tanaýaryňyz barmy? Bir yaraly ýene. Şagulyň öýde urlyjak bolýarlar. Bolýar. Gitme uruhy dediň, gidiberin." O gidenden soň ýene bir ýigit uruhy dalyp çaýa girdi. "Ýoldaş komandir, gary tutsa geltip, tutsa saklanýan öýe sallyk göli, tutsa ýaşgal taman dönük diýip oň içine depipdir. Baryp sıra ýakyp görsek, geç sakkal gary gözüne agdaryp ýatyr. Onu bir aziltme uruhy dediň. Häzir gözüne etdiň." Ýaş ýigit çykyp gidenden soň gannym sırany tekside goýup oturdy. Bu gal tamanlar edil adam horýaly. Bir-birine de rehim edin oklar diýip o ýuwaş gepledi. Birden dik gaýrydan Brunowyň giden tarapyndan tüpen atyldy. Tüpen sesleri hat güýje vurdy. "Inne başdan aýdy" diýen gannym seslendi. Tüpen sesine gulak salyp gannym bir az oturdy. Uruşyň barha güýjeýänini ýara sesleriniň
gürelmeginin ağımak bolýady. Gannym da çykdy. Ay aýdyň gellerler patrak ýalaslypdyr. Garazy öýler satmalar, oýda duran atlar görünýär. Gannym gapyda duran ýigide "Artyk çagyr" diýip buyurdy. Gaýradan eşdilýän tüpüň sesleri bäher tüýşýän ýaly. Ýa-men göwnümem kädip gannym durup diňkärli. Burunov ýa çekilýärmi? Ola bolmaz. Duşmany owa arlaşdyrmalylar. Birdenim gannymyň ýadyna ýaraly oğul düşdi. Gelin wadymyza Ýusuby raýony bermeli. Wagt oňurmandyr. Gannymyň gaýgyly pikirlerini artyk gelmek boldy. Artyk ýanyňa 2 adam alla. Derrew ýagdaýy bilip maňa habar ber. Burunov kyssanýan bolaýmasyn. Ýaragetler gaty goleýdyn eşdilýän ýaly diýip gannym alada bilen artyk öýdürdi. Artyk 2 ýigidi ýanylyp gaýrylyny alyp gitdi. Günmatar gaýra tarapdan tüpüň sesleri güýçli çykdy. Günnowur gaýra tarapdan tüpüň sesleri eşdilip başlandy. Duşman güýçli türünmeýän bolmagy şemeli. Tebägi o tarapdan çykýan tüpüň sesleri seýrekdi. Ödüm uzakdydy. Bulatlar pikirini aýlap gannym ýene dik gaýrak seretdi. Görnýän zat ýok. Diň gumyň etekleri aýyň aýdyňyna saralyp gördi. Bir adam ılgawyny bäri gaýtdy. Ol ýakyn gelenden soň gannym onuň artykdygyny tanady. Artyk näme habar? Duşman gaty üçte jüme geçdi. Eýger derýalylar. Burunowyň ýigitleri ýere şekilýär diýip artyk haslap jogap berdi. Gannym derrew öz rezerwini aýagy üstüne galdyrdy. Artygyň ýanyna 5 tane ýigidi galdyrdy. Artyk birazada mehman zaýyň ýanyna oturan akymmetli sopanlary da ýara berdi. Goýlary gory. Eger duşmanyň bir topary gizelikden peýdalanyp owa aralaşaýdy, goýlaň ýanyna birinem getirme diýip gannym berip buyurdy da öz adamlar bilen gaýrak Burunow kömek görmäge algowyny diýen ýaly agtaklap gitdi. Aýaýdyndy. Gannymyň ýigitler bilen kullaşyp gumyň etegine goýlandan pytyrap, bir-birlerinden 4-5 adam ara goýup pytyranglygyna gumadyrma şuwurdylar. Gannym destine Burunow tapdy. Burunow ýapynyň üstüne ýigitlerini ýaýradyp duşmanyň şodaryna garaşýardy. Şu gedegem şoda aýtdylar, bire hedil bermediler. Owa arlaşyp goýuny eýlerler diýip pikir edýärdi. Gannym görüp Burunow onu gujaklady. Soňam öýle ýigitleriniň ýatan ýerinde duşmanyň neredidigini, gaýsy tarapdan urmaga syýanyşykdygyny gannyma düşündirdi. Olar köp garaşmaly bolmadylar. Duşman hüjüme geçdi. Duşman Burunowyň güýjüni aňýady, emma gannymyň kömegi gelenden bihabardy. Duşman ören goýa gelenden soň gannymyň komandasy bilen ýigitler güýçli okatdylar. Duşmanyň hüjümi gowşady. Gannym bilen Burunow ýigitlerini aýaga galdyryp duşmanyň üstüne sozdy. Duşman saklandy. Aýaýdynda atsalyp tüpüňde azalyp, gylışdyr naýdanyň lowurdusy adamdan gıýkyrgyna, ah bilen agysine garşdy. Duşman beýle urşasy damady. Başdy barat gaçyp başlady. Gaýdy bilen barýan güýçli kogu duşmany ilki wada baş-başa da zan-zana gaçyrdy. Soňam aýaýdyň gizelikde gum depeleriniň arasyna dargatdy. Gannym bilen Burunow duşman uzak kogman eýlerini gördiler. Özümizden duşmanlardan hem yaralananlary biraz iltmek, ölenleri bolsa akymmetin owasynyň gaýra başyna jaýlamak üçin adam belli. Yaralary ýygnap ştaby ugşur diýip gannym Burunow buyurdy da ýetir düşen 5 adam alyp öz ýigitleri bilen ýygyna gaýtdy. Gannym mehmanhanaga girse, ýüzüň başı uzunyna 50 tüpüňli biraz otur. Sagaman geldiňizmi diýip biraz ýerinden turdy. Duşmanyň bir bölüni pytratdy. Sen derrew kelerhanaňa bar. Saňa iş köpelli diýip oňa buyurdy da gannym ýutubyň ýagdaýyny çykdyp sorady. Ýutubyň ýagdaýy ören gowy diýip biraz ruhy dalyp çykyp gitdi. Kaka ýagdaýy nähili diýip ýutup sorady. Ýagdaýlar gowy gaýy etme diýip gannym oguryny gögünlük berdi. Ahmetden näme habar? Ahmetden habar ýok oglum. Ahmet şanyň ykbaly bilen tek belli däl, gannym uludun diýmarly. 5 adam ýetir aldyk. Şoladan toğra geçecek. Belki Ahmet bu arada olar birdat aýdyr. Gannym pikirlendi. Aragatna şykşy gidi çagyryp, Ýeşan Amanowyň ýagdaýyny bilmek üçin berdi. Soň ýetirler ýek-ýekden çagyryp toğra gidip başlady. İlki getirilen sepiklice ýaş ýetir görüp, gannym onu getiren ýigide gaharly etdi. Iň ýaşyny, iň sepiklijesini taýlap getirýärsin. Ýetirleň arasynda ýaşy muňa görä ulraklary, 30-40 ýaşanlary bar. Şolaryň getirden bolmaýarmy? İň daýagyny getirenip ýigit gitmek urusy sorady. Bulan gowusyny tap bolmagan ilki bir şepikli galtaman bilen gürleşip görülip, gannym ýetir galtamandan toğra gidip başlady. Şepikli ýetiriň bilen dady bolmady. Mekirlik edip hiç zat aýtmazak bolýam ka diýip. Gannymyň göwünne geldi de gaharlanyp sorap gördü. Netije çykmady. İkinji getirilen ýetirden gannym adyň ýatan adyny aýtdy, soraw başlady.
Adım Amangulu Şaulu diýip ýetir jogap berenni, gannym öl uzuşuranyň tilterini galdyryp siňe etdi. Gara murtly, garşy takkally ýaşyt ýüzüni sallap otur. Amangulu bilenmidin? Hawa gannym ýazypdyr da. Bir atamyzdan aýrylyp agam bilen tejene sağa suw bolanmady hem ejemize maryp göçüp gidipdik. Bizi kolhozda da kabul etdiler, oňa tügün bilenmedi. Ýerimizden kakan gyssaly gelmeli diýip habar berdi. Şagylanmady ejemize goşup otly ýüreýi berdik. Öýdümizde mähir mal garalanmy sürüp diýerip aýtdyk. Ejeme şagylarla gumy gelmändir. Öýdümizem atamyň ýanyna gelip görün görgüýüme düşen günümiz ine şu boldy. Amangulu soňkaýdan sözlerini hamzykdy. Hökümete garşy urşup derlip kakan aýtsaň bolmadymy? Hakykatnam. Dillan zat. Dip Amangulu ýüzüne şaktyrdy. Näme maşgalaň bar? Aýalym, üç oglum. Ikem gyýyz. Agam bayram bolýan näme maşgalasy bar? On 5 ogly 4 gyýyzy bar. Ama meňem şagylarymyz ýene tek ýaş, işe ýaragan ýok, diýip Amangulu ýokynçly jogap berdi. Şagylaryňyz hökümet terbiler. Olar siziň ýaly bolmaz, akylly hem bagtly bolar. Sen olar gaýy etme diýip ganym Amangula etdi. Ýetir ýüzüni ýene şaktyrdy. Üçüncü getirilen ýetir has ýüt gözükdi. Onuň sarymtyl solgun ýasy ýüzi, telşen goňur sakkaly, süýrü kelleri gaby guruklary ganymy geňirlendirdi. Sen Hudaý berdi hazifdelmi? Öýüňe mugullum diýip gannym onu tanady. O tetini çykarman gannymyň ýüzüne gaharly alalyp seretdi. Bir aýokdan soň "Awa" diýip göwnüse jogap berdi. Sen mugullum suluň edip geliberseň bolmaýarmy? Eliňe ýara galyp, hökümetiň garşysyna çykmak saňa näme gerek boldy? Diýip gannym käýinip soruldy. Ilki bilen ýer suwdurmaal mülkümizi elimizden aldyňyz. Soňam kakamy sögüdüger, mollu diýip aýpladyňyz. Agyr soňunda meni köýne mollu kulak diýip mugullum süpden kowduňyz. 2 minut suw. Bir pilek ýer üçin urşulýandyr. Ýene-de men elime ýara galyp çykanym geň görýärmi? Ähli ol biziň hyzmatymyzda. O döwran sowully. Gölemde okum morda tidururun. Täýülýän şämtide garşy görüşörün diýip Hudaý berdi gannym alarly. Siziň komandiriniz kim? Biziň serdarymyzy çapyk serdar diýerler. Adaçyk üstünligine güwenmäň. O siziň tek özüniň kimdigini görkezär. Eşidýärmi tüpüň tetini? Gaýra günne gorda oratdy, gaýra gün matyrda bolsa şaguly serdar diýip uruşýar. Howlukmy? Anga olar basyn siziň üstüňizi özüňiz tutsak edersiň diýip Hudaý berdi olary hem olaryň ýaraly güýçlerini ýöp köp wagtlap görüň etdi. Gannym ýetiri gürledip özüne gerek maglumatlar toplady. Emma ýöde ol Ahmet hakyny hiç tat bilip bilmedi. Gannym oğlu batraklarynyň yaraglandyrylyp öz rezerw bilen Amanowyda Kazakowa da kömegi bardy. Galtamynlar täýärden atýan saguruşdylar. Jahan ýatyryp başlaryna galtamynlar ýygy çekilip, soňam atlaryny minip amma gaçdylar. Gannym ýöýütleriň halis ýa dowdugyny diýip, örenleri jaýlap ýaralary getirip bir gün diň zalmaga ýörendirdi. Gün orta golelatdy. Aslında her kim ýatyp diň zalýady. Gannym birazyn ýanyna baryp, onuň bilen ilki yaralaryna aýlandy. Yaralar köp däl, yaralar hem ýeňil. Soň yaraly galtamanda aýlandy. Bir ýerde yaraly köpürek, iki hem agyr ýatyr. Dogrudanam Şagulynyň kişi oğlu Işanguly yaradar bolup düşen eken. Şagulynyň oğlu gannymyň ögülüp gürrüňi edilýänini köp gede geçdipdi. Gannymyň görkeni edilmeni bırakynna owy ýaşullaryň uly tolgunma bilen edýän gürrüňlerini ol kändinlepdi. Şonuň üçin gannym yaralaryň ýagdaýy bilen tanyş bolmaga gelýär diýilende ol ýüzüni täärime tarap öwürüp ýatdy. Işanguly täärime wagt ýatanan bolsa, gannymyň gapydan gelenini duydy. Biraz hem yaralynyň adyny, atasynyň adyny, yaratynyň ýagdaýyny ýeken aýdyp çykdy. Işanguly ilki yaradar bolany üçin tördü ýatyrdy. Oňa gerek iň soňundan ýetdi. Işanguly Şaguly oğlu. Esenlen ýutubyň uruşyna yaradar bolup düşen. Yaratyny ýuwup melhem etdik, ýagdaý oňa diýip biraz gannyma gürrüň berip başlady. Ýörep bilýärmi? Diýip gannym wraçdan sorady. Ýa-da ýöremäge ruhsat beremdi. Ata minirip goýberdik. Atyň üstüne oturup bilermi diýip gannym sorady. Uluk ýere onuň ýeki gözüni uradyp bolmaz diýip wraç jogap berdi. Şu wagt onuň bilen gürrüň etişmek bolarmy? Bolar näme bolmany diýip wraç jogap berdi de yaralaý ýüzünde. Işanguly, bäriňize bakyn. Komandir siziň bilen gürleşmek isleýär idi.
İşanguly hayırlyk bilen salarak öwürlüp gannamaz etdi. Men sizi öýüňize ýeberejekdim bolun. Biraz sen tek ýeköni ýerip bolmaz diýe. Gidip bermiň diýip gannam sorady. Gannamaga, yaramagar däl. Orkyma jöwül gidip ýatyrnyp. İşanguly ýuwşy başgary eşitmedi ýaly jogap berdi. Aman ulum bizde diýip gannam habar berdi. Olum ýaralmy? Ýok, ol ýaraldyr. Onu ne hilse düştü diýip İşanguly geňergendi. O wagtda soň görüşür. Han Ahmetden habaryň barmy? Habarym bar diýip ol jandan şal toraw berip başlady. Gannam ýene torady. Onu ýeredi. Berdi bilen Ahmedi çapyk serdarda tutup getirdi. Olary Kadim İşanyň däl saklayan kiçik çaýyny tutup getirip saklaýarlar. Şoredan oklar. Heli şimdi nakaram çaýa mert durlar diýip İşanyň gurrun berdi. Kadim İşanyň däl saklayan jaýy nerede? Mergen ölen obatynyň gün matar başyragyna. O tamda hiç kim ýaşamaýady. Yaramazly gawsasy bar. Ýokursyna tüs görýär deşik bar. Tamyň ortasyna ýere gömülen agaç bar. Berdirin Ahmedi şu agacı dаңdylar. Kakama Ahmedi dаңdyrmajagan bolly ýöne çapyk serdar dаңmalyp hökümedenden soň dаңdylar diýip İşanly baryny aýdyp çykdy. Berdi diýäniň kim? Berdi hillu. Hazyryň oýuny oturýandyrlar. Tanamadyňyzmy? Çapyk kim? Çapyk serdar tanamdy. Näme üçin onu çapyk diýäňiz? Ýaňagyna çapygy bar. Gaýty ýaňagyna. Çep ýaňagyna diýip İşanly näme sorulda tez jogap berdi. Gannam pikirlenip biraz durdu da soňam ýüzüň gurruna çykyp gitdi. Şahulyň mehmanhanasyna gelip Gannam Ahmet Takdeşden datlaryny pikir edip oturdy. Bir bewurdy ýatan ýutup kakasynyň gamly oturunyny aňyp gorkdy. Kaka näme habar diýip o biraz dikine galdy. Gorkma oğlum ýatyber diýip Gannam ýaňy İşanyň görenini, onuň Ahmet Takdeşden datlaryny ýutupa gurrun berdi. Kaka, onu boşadyp bolmazmy ka? Ahmediň deregine İşanyň Amanyň mer kaka. Ahmet olur ýarlyň müňsüniň gowdur diýip ýutup kakany ýalbarmaga durdy. Oğlum, goý howlukma. Häzir men komandirler çagyrtdym. Olar bilen maslahat geçirjek. Onyan Kazakow içeri girip ýagdaýlary habar berdi. Ýoldaş komandir, ýaralylary getirdik, ýigitleri naharladyk. Olar häzir diýin zalýarlar. Geç otur diýip Gannam Kazakowa ýer görkezdi. Ýoldaş komandir, näme beri tukat? Tukat bular ýaldat, ýok, bilen gitigimiz az ýeňişimiz uly. Olan kılığını yatırdık. İndan saat üstümüzde solmasalı gerek. İnleri kaçmak bile olurlar. Siz beyle tukat olman, yoldaş komandir deyip Kazakow geçip Gannamyň gapdaryna oturdu. Aman filan saadak militsionerem geldi. Olan ýygy bilen gara dere batyp Burunov iň ýyzdan ursa esen geldi. Bar ýygnandan soň geçen döwüşdäki üstünliklerini we beren kemçiliklerini arap maslahatlaşdylar. Geljekki uruşyň planyny düzdüler. Mergen öleni tarap erte ýary gijen öň ýanyna uğrap, ümüş tamışda owa hüjüm etmeli. Kimin haýy tarapdan nähil solmullugyny, fagadyna minutyna çenni komandirle görkezdi. Şahulyň ogullary İşanyň ýaradar, Amanyň ýetir bolup ere düşendigini Gannam oturunda gurrun berdi. Artyk mullum bir ýagdaýdan özü şu many çykardy. Ýoldaşlar, şu ýagdaýdan peýdalanyp, Şahulyň uruşman ele galyp bolmazmy kadip, ol öz pikirini orta atdy. Beteýän pikir oturunlary oýlanmaga mejbur etdi. Dadakdy mesele diýip Kazakow ýaňy aýrylyşyny ümmitli boldy. Eger bir ýagdaý oňa peýdalanyp birsek, Şahulyň uruşman ele galmak bolar. Şahula haty berdik. Ne hili bolar kadip? Artyk mullum geňeşdaldy. Olaň marasyna çapyk diýen bir bela bardyr. Onu nahmal bolmaň. Şahul sowassyzdyr. Biziň ýerin hatymyzy Kadim İşan okar. Hatyň mazmunum çapyk ýeter. Şeýle bolaýsa. Bamatly ýagdaýymy puýdus kardyryp berer diýip, Gannam bir meseleni ýalňyşdy çözmegiň gerekdigini tapşyrdy. Artyk mullum dogry diýip, Gannamyň pikirini mamly gördü. Ertirden berdim oturun Burunov bir oğulunu alıp galyp beýle oğulunu Şahulyň üstüne bererek bolmazmy kadip? Öz pikirini aýtdy. Beýlesek bolar diýip artyk söze goşuldy. İşan ulusyny gowtanaýan. Ol ölen gorkok. Özüniň goýberjegini bilse, buýrun işiň eder. O bizim öwrüden sözlenmeli kakasyna aýdyr. Amanyň ulusy öz başyny typtyrdyr. Kakam men ýene uruşy berer diýip olasla Şahulyň ýanyna da barman tezene gaçyp gider. Soň Şahuly bilen gepleşip biljek adam ýene öz aralaryndan gözlediler. Maňynyň saňyz men gideýin. Häzir men olaň ýerine gözüçilik edip mergen öleniň ýarpy ýoluny aýtdym. Nahry mägät ýetişmän göni şu ýere geldim diýip ýeten oturundy aýtdy. Seni berip bolmaz. Seň için täşgülini öldüren bolsa,
Bilen gaanlarymyz öz aýagy üstümizde geldi diýip, olar seni syptyrmazlar diýip buruny aýtdy. Sen seni berip bilmez. Sen bizim özümde gerek. Sen maslahatdan soň naharyny ýyp diýensiň alla. Garanky düşürem gör olaň näme işleýän bilmek üçin mergen ölüne razvedka etdi. Gannym oňa buyruk berdi. Özüni hemme kişiden kişi galaplap. Geplemen oturan İşan Amanow. Ýoldaşlar, eger maslahat bilseňiz şagulyň üstüne men gideýin. Näme aýtmaly bolsa, şeklin men baryna aýdyp beren. Onun soňra men o ýerde tanaýan ýok diýdi. Oturanyň hemme oň gitmegini makul bildi. Eger ýaşam bolsa, İşan Amanowyň akylly hem mert ýigitligini bilýärdiler. Ştabda edilen maslahat guturan madyna bir ýigit uruhy dalyp çaýa girdi. Ýoldaş komandir, mergen öleniň ýoluna göýdüçi gelip ýörken, uzakdaky urpakdan bir atlynyň aşak inini görüp bu kullumda oňa garaşdym. Deňäme gelin bu kullumda oňa garaşdym. Deňäme gelin madyny tutdum göri, meni gannymyň ýanyna eltdi. Näme hiladym diýip Kazakov soradı. Bana başka adayını okuyun, Kasım işan ulaymasa, getir deyip kannım buyurdu. Yankı yit ol adamın derru alıp geldi. Berdi hello, desid mi deyip kannım yerinden turdu. Men kannım ağa, men deyip, berdi barıp kannım kim beylek oturnalı görüştü. Otur berdi deyip onu yer görkayıp, kannım oturdu. Berdi ödünün baştan geçirenlerini, Ahmet ölüm bağrını yetirka onu tapışını, o madal dayananın son onu sarı kaka tarap alıp kaydışını, yolda sümüre telpekkillere duş onu, bir uçtan hoğurukman gurrum verdi. Bir yönlerine salıp barayalar. Biz olun dine bir yerini, ak telpeklisini tanımadık. Ak telpeklisi, sapık serdarlı olaymasın nipkandan soradı. Bir de bir şeyle sen ettik. Olar kän şatyny görün daýaw ahirtek atlaryna atlanıpdyrlar. Men alaşamym daýaw göli olaň şatyna sydamaýa. Bir nazar men alaşamy urýa göl edil, ýözar kamurlýan ýaly bolýan. Men alaşamy gaty gowurýan. Olar ýöz atlaryny dözümli daraýarlar. Olaň at gamyna däl, ölse ölüp geçtin. Ýyla at gitmi ýene biri. Ha men bolsa ýekezi alaşamma, onuň diýişdirnek bolup zordan edindim. Beýnalaryň gam surusuna göwün ýetmedik bolmagy çemeli. Sabık serdaryň öýüde gelip, men alaşama gam surdy görün, arkam lowlaýdy. Soň gam şeň şarpylygy ýene çykdy. Aýdymda turan Ahmet arkamy ýelmeşäýdi. Alaşamam güýçli ýorgula urady. Aýdymy öňürip Ahmedi seretdim. Ol aglany, aşağı dowdugyny diýişläp gagarly otyr. Oturanlar berdi helloň gurruny ünsüren dinleýärdiler. O dowam etdi. Bir ikindi nary mergen öleniň oýuna bardyk. Şagullar göçüp gelenden soň owa ýetdir. Owan gaýra gün matar çetine kürün aýlar, at düýe goýun. Haýr ýere seretsen, ýaşytlar çoğdum, toý mereket ýaly işi otyrlar. Emma hemmeti ýaragly. Aralaryna gara sakkallymma, şar sakkallarymma. Merekem göýüp bide düşdi. Sapık serdara togulup ýol berýärler. Ýaşullar oňa ýegilip salam berýärler. Uly oň ganet aýgyň gapsyna goýulamyzdan şaguly, pirguly, Kasym işan başlyklaryň bir topar adam öýden çykyp bidi garşaldy. Sapık serdar attan böküp düşdi. Ýoldaşlarym şoň ýedişi attan düşdiler. Sapık serdaryň hem şanylaryň hem atyny begnazar etdi. Şagullardan çykan mereken hemmeti bize tarap seredi. Bilen attan düşürmede mehetler derrew alaşam alyp gitdiler. Hudaý berdim oğlum meni tanady. Ýanyga jalyp maňa topuldy. Onuň bilen dällip şagulyňa gamsy közdü. Hudaý berdim oğlum gelip men arkama gamsy bilen saýyp başlady. Ýa ditin guýrugy ýamzyna diýenleri men oňa gaýtawl berip bilemok. Diňe ellenme daldalap görünýän. Şagulyň buýrugy bilen iki adam gelip görünme diýil ellenme gaňyryp ýeňsemde daňdylar. Moğolly için towada piyada aýryldy. Birdenem eline gamsy alyp İşan uly Ahmedi topuldy. Bir gamsyny zaýdar tarly ony ýalsa Ahmed amon gulawynyň düýüne gelişirdi görün, İşan uly tügdürlüp gitdi. Berekella diýip, gurrun diňläp oturan artyk dag begenişde uly demallar. İşan uly ikinji gelip topuldy diýip berdi sözüni dowam etdi. Ahmed şepel bilen beýlek gulawyna gelişirdi. İşan uly sönöklep gitdi. Şanalar güllü. İşan ulynyň gahary gelip tüpeňe ýapyşdy. Onuň ýerinden tüpeň aldylar.
Şagulynyň buyrugy bilen Ahmediň hem elini arkana daňdylar. Soň Şaguly ogluny işaret etdi. İşan ulam gamsy bilen el daňyly ýigidi saýmagy durdy. Her gamsy degenine Ahmet gahar bilen Şaguly alyrly. Ol ýaşy keçen morda bizden gowa kene. Bir adam ýöňümüze düşdi. İki hanysam ýyzymyzdan teklep gowa ilerki gün matar tarapyna elimiz arkamyzda daňyklygyna biz alyp gitdiler. Adam moýundan pesrak bir taam alyp bardylar. Berk agaçlardan biriktirilip ýatyran gapsy bar. Oň lokan gulpyny asar ulaşdyrar. Jaýyň içi garanky. Oň içinde näme bardygy belli däl. Biz alyp barandan biri taamyň üstüne düňdörlün köne kersen aýyrdy görün. Oň aşagyndaky dejikden içeri biraz ýagty düşdi. Girdip biri men giňsemden teklep goýberdi. Men böküp aşak düşdüm. O jaý asyl ýarym döleken. Edil men giýrişim ýaly ýeňsedinden itilen Ahmedem kümäň içine böktü. Daşymyzdan gapyny gulpladylar. Soň bizden daşlaşyp barýan aýak şowşaly teşdirildi. Gapyň ışıklaryny daşaryk seretdim. Bir tutsak eden adamlaň iki de ha öýlerine ýetip barýar. Bizi getiren adamlaň üçünjüsini ýerdik. Bize gon saklyk edip goýandylar. Bir ağzı ulplananlarının saklı olmanını da çıksak gümanyň ýok diýip men pikir etdim. Gözüme öýrenişdi. Zahyň içi darazyp, gum surap aşagyna çägi düşüren ýaly bolupdyr. Bir çünkde uzy zahyň ýokaryna degip duran ýylmanak berk agaç dikildi. Bir uzy şu agaça baglanan köýene atsynyr ýatyr. Mallaňdylar mykadip Ahmet sorady. Maladaňly näler? Bu zahyň gapsyndan malam girip biljek dälip men öz pikirimi aýtdym. Şodan zırlagazyň ýanyna köýene gara urum keçe gözüm düşdi. Men aýagym bilen kakışdyryp, sıyırışdyryp, onuň üstüniň şägerini aýyrmagy başladym. Şo barmaşa içine paýta dykylan ýaslygyň üstüne açdym. Men biýişime syň edip duran Ahmet, bir daga, şeý ýöňde ýaslyk düşük tapynlyňyz diýdi. Ahmedem bir gaptylyň aýagy bilen dörüp, bir okor öwle çemçe çykardy. Ahmet seni mi bir da tapdyň öýdýän men aýtdym. Ahmet ýene agtarıp bir taýak gamsy tapdy. Bir daga bir de martaklynmandy. Geçe ýaslyk okora ýaldatlar bar. Ýöňüm bir ýerde bir ýaly tutsaw ýaşandyr diýip Ahmet çak etdi. Kapaçylyk. Zahyň sinne jik mi tomdukmy? Kersen götümi ýörmürleşip ýör. Men bir lokan içýany ýollaşma görkezek bolup üstünden basyp ony manzratmaga durdum. Bir daga aýagyň bilen içýany basaýdyňmy diýip sorady. Ine de bir diýip Ahmedem bir kiçiräk içýany üstünden basdy. Bular bir ýyzy ýatyrmasa gerek. Ahmet korkma. Garanky düşýän saat tapyp ähli içýany öldürip çykardy diýip men oňa göwnük berdim. Ahmet, hani geç şu düşüň üstüne, arkaňy şu agaza berdi otur. Bir daga öýe tapan düşüňizi ýöňde oturuň diýip Ahmet ýerde epip ýene bir içýany öldürdi. Onnaga ikimizem oturulydym da aşağı oturdum. Olam gelip men gapdarymda oturdu. Bir daga arkaň agyryam diýip oturdy. Dogry gamçyň degen ýerler gaty ýerde u diýme bildirmejek bol. Arkam gaty agyrypdy örinni agyr saýryldy. Häzir agyr nok diýip jogap berdim. Soňra sen arkaňy ýahyly diýdim. Men gözüme mülaýim etdi de ýok bir daga. Men arkam agyr nok diýdi. Elimde bir boş ösüre bolmaýarmy diýip o diýrenni. Birden o tarapdan at toýnaklaryň döküldi eşdilip başlady. Adamlar gowur turýarlar. Eşidýän bir daga basmaçlar bir hyýaly minni diýip Ahmet owa tarap imledi. Men barıp gapyň ışlaryndan owa tarap seretdim. Boho, kilen atlanýarlar. Ahmedem gelip seretmäge durdy. Bir tutup gelen atlylaryny 4 atly bolup ilerligine çykyp urdy. 4-nji taradyňmy bir daga diýip Ahmet sorady. Mena tanap bilinlerler. Batlylar yaman känli ýene owa sozukmy kalar. Diýip Ahmet kakasyny ejesini ýutup ýatlap ullan demäli. Atlylar iki bölege bölünip owadan çykyp urdylar. Birinji uly toparyň öňünde Şaguly gaýratly bar ýady. Ikinji bölege öňünde Oratdy bay çekip urdy. Oratdym bulara goşulyp durýar diýip men öz başyma gepledim. Şu atlylar bilen owa tarap uranyny Alifa habar berip bolaýsa diýip Ahmet aýtdy. Ähli atly ýaraly etdi. Bular owada gyrgynçylyk töredirler. Ey Ahmet, sen gaýgy etme. Raýonum owada ahmallar. Bulan garşyna çykmagy adam tapylar diýip men ýaş ýoldaşyma göwnük berdim.
Owa da ayallar iki vaka doğudan oklaştılar. Owa bir hir dımdırsı aralaştı. Biz gelip zınjırla gazın yanına hata keçen üstüne oturduk. Keçen gaptarlıların boğun kuyruğunu yok oruyuk, zaytardıp baryan ulu içyan Ahmet edik dayagula deyip öldürdü. Gününü de görüye söylün, bular giyece bile gedil vermez deyip Ahmet kaygılı gepledi. İçyan keçen çıkmış değerler. İkimizden kıslaşıp şu keçen üstüne yatıverdi. Doğrudan ikime kıslaşıp yatsak keçen üstüne sığacaktık. Bize çay çörek verin tapılmaz mı kadip Ahmet soradı. Ulu dayın hizmetkarlarına buyurun bolsa, palogum gelse geler deyip men Ahmet'e seyrettim. Başka bir elimde adam tapılaymasa, onun bir zakkunum yoktur. Biz şular yarı gurrun rezeşip köp oturduk. Ahiri ingir kararıp başladı. Ben gannanımız günnüydüm gün ortanım garankıdı. İnne hatam garankıradı. Hey bir saklayan garavul deyip men gıygırdım. Kapıyın ağzına tüpönlü yaşır geldi. Bir de çay çörek vermek hıyarınız yok mu? Karnınızı su atayın. Benim gelimiz vur boşa da ahiri. Men son sözüme cevabım vermen o kapıyın ağzından gitti. Bir yerden tıpman alacını edip olmaz mı kadip men fikirlendim. Ahmet entek yaş. Bir yerden kutulmanın teyarını men gözlemeli. Şaguli ehilleşkerlerini alıp gitti. Ovada galan bolsa 3-4 sani eli tüpönlü koca galanır. Men şu garavulu Allah bilmezmi kam. Hey garavul, men daş çıkasım geliyor. Daşarda köyarın yok. Şu kümeğin bir yerine oturuver deyip o gaharlı beygirdi. Bir perimimden peyda çıkmadı. Bir ikimizden şu keçen üstüne kızlaşıp kellämizi hapa yatsıya koyup yattık. Men uklap bilemmi o. Dünyanın kaygısı başımda. Yağırnemin ağırsına sıdap bilemmi o. Ahmet tez uka gitti. O yoka mertliğe salıp ağırsına aitmayadı. İnni böyle tekrar kıymırlasa hava veyleyadi, yufilleyadi. Huday verdim oğlu, helle olur babasından mı oğlum sürgedip. Bizim sağlamıza kudiyadı. Bir gün öye gelsem oğlum Sariyalar 4'tür. Birincisi Ebu Bekir Sıddık'tır. İkincisi kim deyip Ulcak yerinden soruyor. Kıydım orada ikincisi Ömer el Faruk deyip cevap veriyor. Yarı o bular size kime uğru diye deyip oğlumdan soradım. Oğlum da uğru diye deyip oğlum cevap verdi. Ben hayran kalıp mektebe vardım. Mektebim var garajı öy. Din salıp dursam yankım oğlu kurbanını etmek soğuğa bir iştir deyip kurbanlığın gelip çıkışına uğru diyor. Şoğunun ertesi rayon halk magarif bölümünün teyadem oğlum talep ettik. Ene şehirlik günün duay verdim oğullarını işten kovdular. Sen bağ oğlu deyip yine bir oğlumu. Teyasulün oğlu kurbanlığınım Sarkak kovasındak mektepten kovdular. Mergen ölenin oyunu Ahmet ikimiz gelemizdi. Uday verdiğinin beni gamsılamanın sebebi şoldu. Zannanna ahvet erkilip dan oğlu düş verttirn. Düşümde yan kuday verdi depemden galaza talya gölü. Benim şepelimin dalda yan. Galaz şepelimin barmağını saf koyuveriyor. Men de o alıp dik oturdum da dangalı elime silktim. Görsem iç yanıp kumuk yere düştü. Turup onu öldürdüm emma elim katı ağoya. Ağırda canıma dökülüyor. İç yanın şakkan yerin sonra yönlesem elim arkamda dangalı. Bir yerde durup bilmen dar kümeğin içine havayla paylanıp buyurun. Zayın yok orada eşiğinden kapıyın ışlarından yağıtı düşüyor. Ahmet'im hedir dünyanın birine hukuka batıp memirap yatır. Men kapıdan ışıklayan, sağlayan diyorlar hatarı vurup öğre var yalar. Ha olanlarda tamdıra ot yakıp durun ayal var. İlah diyordu. Ama birinin tez çıkan o. O da bir hili damdars oynulayan yali. Kaya adamlar depeye çıkıp ilertini seyrediye. Düğünkü yaravılı türlüğünüşüp gidenlerin yolunu karayalar. Olan ne hil yağdaya düşönünü, akbarını, ova kaygı diyen olurlu. Elimden içiyaran şakalveri epetli vaat geçti. Ama ağırtı artması kemerin o. Elim dağılığı. Ne edeceğim bilem o. Ağırtı edili yüreğime düşüp geliyor. Bizim saklığımız uyanıptır. Bir el tüpönlü beyle kellönem çermeğini çekip gün matara tarap gitti. Gelayti men o yalvarayım. Ahmet'im uklap yatır. Eğer men yalvarınımı o eşitaysa halama diye fikirlendim. Yaşlı uğurlup geldi. Ağam bäreň bak dedim. Ha näme boldy? Men elimi şöyle çiyan çaktı. O men sözümü dinlemän gitti. Bir ay uqtundan bir adam bilen gaýdyp geldi. Asar şol adamda bolmagy şemeli. O gele gelmeni tetini ünlü çıkarman gulpa yapıştı. Kapıyı açtı da anı sıktıydı. Men de seri sıktım, öwrüldi. Men arkam ona bakay vurdum.
O men elime sözcük goludy bay o isyana yürekdir dedi. Soňol usulle men ellerim boşatdy. Elimi gördüm. Sepelim çeşip küýde ýar bolupdyr. Maňa ruhsat berdiler. Men ayak ýoluna gittim. Gelsem ýaşullar palsy gelipdirler. Elimin isyan sakan ýerine palsy gelmediler. Aşar taklayan garry gyýgyp Ahmedem turuldy. Oňun birini söýüp taşary çykardy. Laşajak bolmagan atarny dip saksy goja haýbatatdy. Aşarly goja rehmli bolmaga şemeli Ahmede teredip durşuny özüň ýa edenni ýigdekeniň. Şaguly baýyň ogulny bir ýumrukda tüýdirip goýberdiň diýdi. Soňra bilen ellemde daňman ikimizem ýangadan küme saldylar. Gapyny gulplap giden aşarsy goja 2 çaýrak çaý, 2 tan çörek, bir kora gowurmalyp geldi-de, bire berip ýene gapyny daşyny gulplady. Bir täýi we polyan çakdaşardan ışıklap oturdy. Soň şerekden nana girdi-de Ahmede, "Oglum, ýydyňa ýögürildi." Ilkim men çykdym, soň Ahmet çykdy. Ýanky adam "Wah, ýarak şekmäge düzür ýaly ýetdi." Ahmediň ýüzüne gaýgal seretdi. Şykarmada mehettel beýnazar bilen ýene bir galtaman bilen ýeňsämeden teneklep ýöňlerini sallarda gulmatarda kumlu galyp gitdiler. Ha ýöň ýanymyzda tümmeň üstüne şaguly eli ýalaňa şmaýdyr. Oňa gözüm düşenden elejäni aňyp süňüm gowşady. Şagulyň deňesinden geçip uranymda ýerim bire gelýän Ahmediň gol arkasyna daňalga adamyny atyp aralmak merdin işlerler daýy diýen tezin eşitdim. Ýedime gaňaryp seretsem şagulyň ýüzüne gan petdi ýok. Eli ýalaňa şmaýdyrly şagulym biziň ýerinde düşüp urady. Ýöň ýanymyzda beýik kum depeleri bar. Şonun aňryk geçäýdik birinki gutorar diýip pikir edýän hem asgynly edimde bölüme bar ýan. Ahmet men bilen deňleşdi. Berdaý. Sen ölümüňe de men sebäp boldum diýip, o men ýüzüme müýündi garady. Kısmatdyr, göwlüňe beýle zatlar getirmedidim. Depeden aşıp aşağı gelip başladım. Hasan ýerimden tarkylleşdirerek edip ýenim sümüş ediýär. Asgyn ýok, aýaklym zordan edilýär. Ýerimizden at toýnugynyň batly dükürdesi barha golýap gelýär. Birden Ahmet, "Men atym sakar" diýdi. Ahmet bir tihli ýygyny gaňyryp, depeň üstüne durun atlar edýär. Atyň üstüne şapyk serdar, şagular hemde öle bir zatlar edýär. Biz doňun ýaly bolup golar seredip durýar. Şaguly ýaragyny göwülsizlik güle gabyny salyp ýygyny görüldi. Ýygyny da gaýdyň diýip, beýnazar bile goýberdi. Bir ýene ýögürüp gynnanyň agyna geldi. Bir naharlan ýaşuly, "Indi ölüm ýokdur ogullarym" diýip mulaýym aýtdy. "Girin kümäňizde." Biz gynnany girdik. Olar dözmezçilik edip ýa-da bir aýap boýuny aldylar. Olar biziň üçin agyr jeda otarýandylar diýip Ahmet men ýüzüme soragul seretdi. Edil şu wagtam goza gelip ýene gapyň gulpyny açmaga durdy. Indi Ahmediň garaýşyna howp alamaty bildirýärdi. Sık taşaryk diýip el tüpeňli beýnazar aňyrdan gyýgyrdy. Biri kemidim sıkmaga ýarlandy. "Sen sık, hey uýun." "Dewedin" diýip beýnazar maňa barmagyny tutdy. Men durup Ahmediň ýüzüne hoşlaşýan ýaly seretdim. Ahmedem men ýüzüme seretdi görün, onuň gara gözlerine ýaş balkyllap göründi. "Razy boladym. Sen ölümüňe men sebäpkär boldum" diýip ol ýüzüni sallady. "Özüňi horlamaýyn, sen güräkär dersiň. Bu ogullyň ýagytdyr. Hoş gal, Ahmetjan" diýip men ýegilip zyndandan çykdym. Ýyzymdan kümäňi içinden sagol berdagy. Razy bolup Ahmediň gyýgyrýan sesini eşitdim. "Geňdat. Meni gumo tarap atmaga gitmediler. Oba tarap şagullaryň uly agyna gitdiler. Gapyň agdyna durdum. Etenekle bir şerik saldylar. Öýde sapyk serdar ýylsır kellerin toňkordy otur. Men onuň türkmenlerligini derrew aňdym. Şaguly ýüzüni sallap gaharly otur. Maňa tarap gözüne maýlamady. Kasym işan pir uly şanalar sız oturlar. Beýnazar men elimi şöýdü aşağı oturtdy. Deňle diýip şaguly gaharly garyk ses bilen gürrüňe başlady. "Agsaga, oğlun Ahmet şagulyň elinde." Eger atriyady bilen hazıla tarap çekilip bire ak kümmediň üstünden sary kakyň üstünden ilerik geçmäge ýol berse, Ahmedi sary kakty kime gowşur diýse gowşuryp giderdi. Eger o bir şer tarady bolmasa, oğlunun kellesini özüne sowgat ederdi. Häzir gitseň ikinni ara bararsyň. Ertedel. Bir gün öýlene çyn men şertim bilen razymy, razy dälmi jogabyny maňa ýetirirsiň.
Bir ölün ağlaya va mindirip goýberdiler. Ine de gelişim. Berdiň bu gurumlaryny dinlep, maslahatda oturan gannymam, Gazakow martygam, etenem başgalarym ýüzlerini tarlap, gamly dem alyşyp oturdular. Nähil netije gelsegem biz Ahmedy halat etjek bolmaly. Şoň üçin ýekezi ýol bar. O da ýigidin janyny uturmak üçin hazırla tarap bir wady hükman çekiläýmeli bolar. Sarykakda Ahmedy bile gowşurundan soň, bile şagulynyň ýygynyň ýetip özüne miras alyp, Brunow öz pikirini aýtdy. Gannym başyny ýakady. Näme üçin bolmaz? Ahmed Aliyansak hazırlygynyň oýuny wagtlaryny çekiläýmek gerek diýip, Brunow öz teklibini dogry hadap etdi. Ýollaş Brunow, ertirden şagulyny allap, uruşman onu ýere tarjak bolup ýördi. Enne şaguly bir allap tutsak bolýar diýip, Gazakow başyny ýaýkap Brunow'a seretdi. Bir işan uludur aman ulyny peýdalanyp, şagulyny ýere tarjakdyk. Olyny Ahmedy peýdalanyp biri ýoluna aýyrjak. Onu da ýönümüne der, has udawy, hazırlygyň oýuny sowjak bolýar. Biz hazırlygyň oýuna baryp, şaguly sarykakdan ýetýänçe garaşdyk. O soň biri ýetdirmez. Ahmedem bile gowşurmaz diýip, artyk mugallim Gazakowyň aýdan pikirini has düşünip diýip aýtdy. Meni şagulynyň üstüne ýebermek meselesi entek ýatyrlanok. Şeýledämi diýip işan tede başlady. Eger şeýle bolsa, men baryp gepleşerim. Eger ol uruşman bile boyun egse, onne men Ahmedem alyp gaýdaryn. Eger bile boyun egmejek bolsa, onne men Ahmedi berseň, iki oğlun verilýär. Içýän çakan ýeline boyunyny atyp oturan berdi. Şagulyny boyun egdirerin diýdiň. Ahmedi çalışaryn diýdiňde, barny gulaly gully etdiň de oturup berdiň. Hany gully üçin. Şunuň ýaly pikiri bilen baranyňyzy aňaýsa, sapyk serdar sen başyň togular. Eten ýerinden turdy. Ha, eten aýdy ber. Sen kenim dinlärlip gannym oňarady. Eten ýöz pikirini aýtmakdan taklandy. Maňa ruhat beriň meni diýip nahar edneýin. Azajyk dynjalandan soň mergen ölüne razvedka gitmeliydi. Bolýa eten gitdi, öýle işim bilen bolup berdi diýip gannym oňa ruhat berdi. Eten ýegilip ýutup bile goşlaşdy da çykyp gitdi. Başgalar ýok, uruşmaly boljak diýip Brunow söze başlady. Mergen ölüniň ileri gün matartyndan solup, elki ölüne şoldan nane ýelemeli. Soň obany berdiň sözüni kesdi. Bezi ýazyr Ahmediň başyny guturmak hakynda pikir edýär. Eger gannym men üstüme sözmek üçin ýöneläýse, oğlunu öldürür diýip şaguly aýdypdy. Şagula duýdurman söp bolsa onu ýolaş Brunow teň diýeniň bolardy. Duşmanam ýöne ýatanok, gizlin ýol bilen seni gözläp dur. Ýolaşlar. Ölüm ýitimse uruş bolmaz diýip, ýuwaşyma per sözlen gannym ýolaşlaryň ýöne etdi. Ertir ulyny dynjalýar. Akşam madal garanky düşünne bolsa, mergen ölüne tarap uğraýas. Daňatmadyň ýanyny. Duşmanyň üstüne söýýär. Barın dynjalym. Bir Gazakow Brunow süýmez. Nähil gitmeli, nähil solmaly, kimiň näme iş etmeliligini takyp planyny düzsip, gannym ýüşenler daratdy. Adamlar dagandan soň naharyp gannym uka etdi. Ýüzüp usul bilen turup içeride gelmelidi. Soňam birazyn ýanyna gitdi. Ha, Ýüzüp, kim seni bir ýere çağırdy? Kim sana öýden çykmagy gelmäge ruhsat berdi diýip biraz ýaýnyň ýokaryndan siňerlip Ýüzüpä seretdi. Biraz şalky giň görüň, siz seherdada gaharlyny berýäňiz. Meni bütünle ağrym duýmak, belki men bir ýem guturundyr. Meniň ýaramy görüp beriň diýip Ýüzüp biraz öýlendi. Dogrudan hem Ýüzüpyň ýaraty oňa azar bermeýärdi. Ýüzüp tüweleme, "Sene gutulaypsyň. Enne at minmäge de ýarajak." Ertaşam kakyň da gören galtymyndyň üstüne. Ahmedi boşatmaga gidip bilersiň diýer öýdüp, birazyn ýanyna ol uly umytçyly bardy. Diýen edilmese, biraz halky giň bolmaz. Yerinden turmaga gelmäge meni tek ruhut edeme wagtyr diýip, biraz şeýle käýindi. Şuň ýaralar ýakitmek üçin raýonyň adam geljek. Ene şonda ilki bilen seni urudaryn. Hani gel ýaraň görün. Ýörüp birazyn ýakynragyna bardy. Uras ýutubyň ýaratyny açyp görüp tüweleme. Yaraň ýem biti uratdyr. Aňarty küňün aýagy üstüne galarsyň diýip, oň göwnük berdi. Bugun bir gün. Demek ertaşama seni men gutulýanna diýip, ýutup begen süle birazyn güdüne etdi. Ertaşam gutulsam atam önüp, tüpeňi atyp bilerin, dogry dermi doktor? Dogry del. Sen raýon kedelehanasına gidip bilersiň diýip, biraz kysgyk sowat berdi de, onuň ýarasyny dermanlap täzen daňdy. Barynny gitdi ýerinde ýatyp berdi. Awşam ara boly bir ýaraly militsioner bilen Ýar Mehmet ýaralylaryň ýerinden maşina alyp ak kümmede geldi.
Salgamanyň soraşylarynyň soňul gannyma kalgozyň ýagdaýy barada birin gurrun berdi. Gurrun ahyryna gannym, sen kalgoz gaýgetme. Bagtamyň ýagdaýy örenmi? Maria Pavlovnany o parti şeýkanyň sekretary edip saýladyk. Aýarlanmagyň bar diýen ýal kalgoz işe çykýar diýip Ýar Mehmet gannyma gurrun berdi. Bu gurrunlardyň da oturan gannym hoşal bolup başatdy da ýöreçinden aýarlan bar işe çykýan bolsa. Kalgoz düdöler diýip pikir etdi. Ýetir düşen galtamanlarym raýona gitmellik. Men raýona habar edipdim göre. O hakda bilýän zadyňyz ýokmy diýip gannymyň sorady. Ýetir düşenleri raýona gitmek üçin bezen has ýoň bir topar atly bärik gaýdypdy. Ýolly biz olaň ýerden ýetip geçdik. Olar mazal garanky düşmän, ak kümmede gelmese gerek diýip Ýar Mehmet şenetdi. Wepaly dost. Ak kümmediň guýsy uzak ýyzgaldy. Ýeten atyny ýöredip iýinçe, ýegri buğru diýe ýoly bilen bir aşağı iýinip bir ýokary garyp, sadyklaň arasy bilen itini ýerine düşürip gidip barýardy. Gün aşaklady. Goza sadyklaryň sagdyn söýdenleriň, ýaýbyň şerketleriň çetirleriň kölegeleri uzalyp, howa salkyn dem alyp başlady. Tomsyna demiňi bermän gogurup barýan garowumyň jümmüşi agşamyna akem salkynlaýardy. Assadan gorkusuna uzyňlygyň ýöz şuňur salkyn kürümünden çykyp bilmeýän haýwanlarym inni ýuwaş-ýuwaşdan zanlanyp başlady. Bir görseň şetiniň aşagyndan çykyp mele towşanjyk çommalyp ýüzüne terip oturundy. Soňam öýkelen ýalyp öküp gider. Alakalar kürümünden çykyp kakran gazyk ýalyp dimdik oturar. Käýerde tilki uzyň owadan guyrugyny süýükdirip öz sürüne tarap gaçyp gider. Alanyň bäri başyna otlaşyp beren keýikler eýem seni görüp kellilerini galdyryp keýirişip durundylar. Hegel tıkırt edäýdigiň alany söküp hal terkeşip barýandylar. Bu goýda suwma ýok. Bizene görler nereden suw çekerler. Bulan ýan otlarma başardap turan suwluja täze otlarym der. Hal ýazda dyýy goýgurun aşylap oturan ýyraklar uğrap samar dörüpdir. Bir mal gara aýagyny basmandyr. Ýyraklarym gömgök seliniň iýinçe uzyň ýapraklarym. Sadygyň owadan keçekli pürlerim sertilmän, şo gögürşi ýary uğurlugyny şemaly ürpüldeşip oturýarlar. Badatlary pikirini aýlap, dünýäniň gurulşyny ýöwet edip barýan ýeteniň ýüregine howsala, süňüne galpyly diş bolady. Ýaş galtamany ýutup kemeriň tutuşmy ýaly edip, iki zany galtaman men özüme tutaýmasyn diýip ýeten pikir etdi. Ýeten derrew tüpeňiň bagyny boýnuny aşyryp onu ýeline aldy. Indi iňrik garalyp başlady. Ýeten töwrüň diň salyp hemaý bir ýöňe barýardy. Mergen öleniň gödöwçilik edip ýören ganyjyklaryna duşman sagaman owa görelip boraýa ýagyşdyr. Şümre telpeklerem ýöne ýetýänler. Eden şehri aladary bilen köp ýol geçdi. Howa salkyn. Ýol ýürümek inni at şüýnem, basar şüýnem agar däl. Aýaýdym. Uzakdan garanyňda ýol uğruna gaby sadaklaryň kölegetini şümre telpekler gidilen turnaýaryp görüntüdi. Ýeteniň giti gözleri her sadagyň, her çetiniň düýbüni mazal barlap geçýärdi. Mergen öleniň ýygyp ýören galtamanlaryndan şümre telpeklerden ýeteniň gorkusy az däldi. Emma onun öz gözüne de ınanmadı. Basarın saklığına da güvün etýärdi. Ulu bir alanyň gumak kırasından Ýetenin atı usul bilen iýinip başlady. Ýeten bu ulu düzlük takyryň ortasyny kesip geçýän ýolda gitmekden çekinip, garanky böwrüne tarap atyň başyny tuwdy. Takyryň ortarak böwrüni erkilmäge meýleden bir bölek keýik Ýetenden ürküp taşaşyp ulu alanyň şola garasyna çekildi. Ýeteniň daýy wagty titirleriň arasy bir aýlanyp toýnaklaryny gumagrak gara basyp dükürdi men sessiz ýönde geçip gidip barýardy. Basar sürü keýigi görünni bir keýerli. Emma ýeteni seredip oň ýagdaýyna aňyn bolmagy şemeli. Kesini çykarman ýene atyň ýerine ümtüm ýörä urdy. Bütün alanyň töwrügine aýlanyp, takyryň o başyna ýene öz ýollaryny birgen şäre köp wagt ötüp gize ýaryndan geçdi. Alanyň has aňyragyny, ýoluň bir beýikden aşýan ýerine baranyny Ýeteniň aty aýdygynda uluk gumlugy seretdi. Emma ýeton köp üns bermedi, ýene öňe gitdiler. Ýagtay barha aşaklap, barha gün matarky beýik sadaklaryň türüne görelýärdi.
Öňdäki beýikden iki tane atlynyň aşak iýini buranyny birden esenin gözü düşüp derrew ýoldan sowurup sadyklaryň arasyna sümdi. Öz atynyň kişgärinden gorkusyny, onuň zylgyny ber tutup tä galtamandyr aran madalaşýança esen bukulup durdy. Basar bolsa, sadyň pürüne gawat bolup, ýanky iki atly gözden ýetýänçe olaň ýerinden ışıklady. Olar ýögürlüp ýerlerine geçleri gerek. Indi düşmanyň oýuny göreledik. Ora duýdurman aralaryna singip bulaýdy ýaşdyr diýip pikirlenedi. Ýoluň şep tarabıragy bilen esen atyny türüp ýöňürdi. Aý entek ýaşaýmaka. Esen mergen ürüne etdi. Atyny oýdy sadyklaryň arasyna goýup, ýapyryň üstüne itirini ýapyryp, owasyny etmäge başlady. Günne o tarapdaky öýler aýyň ýatyny oňat görünýär. Emma günmatar tarapky şagullar tarapynyň öýlerini depeýanyň kölüge düşüp oňly görünmeýär. Hem o öýler eseniň oturan ýerine dokdy. Häzir gitse guýunyň başyna adam bolman. Ýekwe sömürüp baryp garagullaryň ýüregine şüwket aljak geldi. Emma adam köpelenden soňama guýunyň başyna köp duşmanyň arasyna baraýmak ansat dälir. Netmeli. Esen obanyň kıbla tarapyna örildi. Bir sadakly oýuň orta arasyna gowy ýylaklara güýmeler ýaradip, atynyň irişmezini salpyratdandy. Gatyaq ýanyň terdaý meser aty görmediler diýip ol pikirlendi. Esen depeýanyň ýokary başyna tarap ýöredi. Öýdüni ýere agtaryp bir gur ösen teriniň arasyna bukuldy. Birden maňa obaň ýahly ýeri görünjek. Ýöne gören owadan siňe syn etseler menem görerler. Esen seriniň düýbüni gazyp öýdüne ýeredindi. Terpegini çykardy. Soň tüpeňine ýeretdi. Gaptalyny da içine gow ýeredip onu ýöz ýanyna çagyrdy. Bahar gelip gaptalyny ýapyrdy. Indi ikidem seriniň pürleriniň arasyna gizlenip, ýapyrylyp ýatan ýerlerinden ışıklap, owa seredip gördüler. Tutun ýerimiz oňatdy. Owany oňat ışıklap biljek. Duşman biri görmez, eger göräsedi ansat aldyrmarys. Bütün töweregi arkaýyn atyp biljek. Okumum känlip eden pikirlerini. Eden atyň ýanyna geldi. Horjunyny çöýüp atynyň başyna bir torba ýygmyýdirdi. İçine ýal nan berdi, ödemiydi. Horjunyň iýmitli gözüni üçüde paýlaşdy. Soň horjunyň ikinji gözünden bir küýde suw çykaryp, jamy doldurup ilki atyny, soňam itini toýakdy. Küýdäniň düýbüne garanyny öýde içip, boş horjuny atyna ýökdüdi. Esen öýde halwat ýerine baryp, oňat ornaşyp ýapdanda da oba seredip başlady. Günnägör ýuwaş-ýuwaşdan gyzaryp, älemiň ýüzi kem-kemden kümüş reňke geçip, gejeki ýylgyrýan ýyllarlar tüllerişip solup başlady. Indi esine tä ýene ýiňrik garalýança şu ýerden gymyllama ýok. Duşman duýaýtdy. Ol gaçmagy milt edip biljekler. Jahan ýatylyp, eseniň gaşyny owa mesemerim görünip başlady. Bu owa ýöne koýgum owasyna düýbünen meňdäni. Ol hazyrynyň ýa-da sarkakyň owasyna garanyna gür. Aklar öýler bir-birini degişip otur. Guýunyň gürültüsine oratdylaryň, gülmataryna bolsa şagullaryň ähli topar göçüp gelipdir. Guýunyň töweregi edil, sary garynjanyň hiýini ýaly, mygyldy. Her kim bitneşip, gatlaşyp suwalýar, gat dolurýar. Guýunyň at gaýtaryn töweregi erki adamlarym, aýal ogluny sokduram doly. Owa aralary ýaýtyda, ýeňde tarapy eýerli at bilen howutly diýeden noly. Jahan ýagtyrlykça täze atlary. Eseniň gözüýli. Ähli ýöýleriň töweregine suwly şerek bar. Esen öz başaryp bildiginiň atlary, soň diýöleri sanap çykdy. Diýöde atdan azel. Diýöleri suwly şerekleri ýükläp gidip, şölüň içine uruş etmek isleýärlermi? Owanyň gülmatar tarapyndaky şagullar toparynyň öýleri has görünýär. Owanyň edil kıbla tarapyndaky jijiklenýäne weli entek eseniň gözü şonok. Namaz okumaga taýýarlanyp, eli künnükli adamlar öýlerin ýeňde tarapyna çykyşyp gaýdýardylar. Ýetenin Ahmediň ýatandan nany, ýatan ýerini gözläp başlady. Berdaganyň aýtmagyna görä, "Zannan meniň oturan ýerimden dokda bolmaly. Ýarym kömek bolsa, o maňa hukman görünmeli." Uzak asmanyň ýüzi soluk mämeşi reňke boýulyp, ýere goleleşdigçe goýy gyzyra ýögürüp başlady. Dünýä barha ýagtylýady. Günnägörden ýörküs kumlaryň arasyndan günüň gızgylt gapdaly tegelenip çykyp başlady. Hay diýmen, ýerden göwresini üzüp barha ýagtylyp ýokary galyp urdy. Ileri bäri başdaky garaja öýden pes boýly eri tüpeňli adam çykyp,
Etene tarap yürüp başladı. Pes boylu adam barha etene golülap barya. Emma ol etene görünler olmağa şemel sebebi ol beýigin üstüne sereden ok. Ol titilerlerin arasynda bir akçy tümbüň depesine ayak çekdi. Akçy tümbüň ýanynam el tüpeňli uzyň boýly gara terpekli adam dikine galdy. Pes boylu adam gele gelmäşe tümbüň düýbüne bir çukur girdi. Şo tümmürüp görünýändinden olmağa şemeli. Pes boylu adam zannany aşýan olmağa şemelli. Bäden teredip ýatan eden çenetdi. Şo pes boylu adam zannanyň açarçydyr. Berdagan aýtmagyna görä ol rehimdar gowy adam bolmaly. Pes boylu adam akçy tümbüň düýbüne çukurdan çykdy bolup, edil onuň ýygy bile kiçik akçy telpek görünip başlady. Ahmet tananyň edenin ýüregi jiglap gitdi. Ak telpekli, ýuka hyýa doňly biýili guşokly ulyň boýlygide basaram tanan bolsa gerek. Sebebi Ahmede tarap teredip dikine galjak boldy. Tolgunup epläjek bolpaňlarny. Edenin ýuwaşy basar diýen teden eşitip, o tedini goýutdy, ýene ýapyrly. Pes boýly adam Ahmedin geňsizine durdy görün, onuň elini söýýän bolmagy şemeli. Ahmet özüniň boşan ellerini ukulady. Iki waka uda düşdürdi. Ahmet edenin ýatan depesiniň gaýraragyndan göni guma tarap haýyrrak ýerdimle uruldy. Pes boýly tüpeňli adamym onuň ýydragy bile gelýär. Ahmet howlukman guma dyrmaşyp başlady. Edenin ýüregi gürtüllep, begincinden näme diýänini bilmän, usulluk bilen aşağı ýenip pede düşenden soň dikiragyny gallady ýapyrylyp Ahmedin ýumyny gyýalap urdy. Basaram onuň ýygynyň galan ok. Bular bir migdan ılgap indi Ahmedin gelin ýeriniň deňrägidir diýip şen edip beýge tarap usullyň çykyp başladylar. Eden bir üşmek kelini gabat bolup beýigin ýokary başyna çykyp gyşardy da ışıklady. Pes boýly adam ha beýigin üstüne galypdyr. Ahmet ýözüniň düşen oýundan ýene ýygyna gitmek üçin ögürilip başlady. Eden gyssanny Ahmede tarap ılgamaga pes boýly garawulan çekindi. Basaryň Ahmede tarap da ýanyny görüp basar ýetdi. Basar ýüzüniň ugruna Ahmede tarap ýugurdy. Ahmet tanış tapırdygyny eşitip ýygyna ýugurlynyň itonyň boýnuna böküp çyňsap ýangaklaryny ýalap başlady. Ahmet ýangagyny basaryň ýangagyny goýup ýetişip bildiginden onuň arkasyny iki elden zypalaýar. Pes boýly adam bir ýagda ýugurip, bu möjek typat itiň nerden peýda bolanyny bilmän haýran galypdyr. Ahmet begenmekden torgulmakdan ýözüni dürtedi. Basaryň ýeki öde bir ýere gelenler, belki esen bilen ýakakam bile gelenler diýip oýlan bolmagy şemeli. Töwrüni gözläp başlady. Basaram onuň syýynyny çekip esene tarap ýedekleýär. Ýedip barýan Ahmede tarap pes boýly adam boýy ýenip başlady. Iki gözüni pes boýly garawuly dikip götüňne barýan basar Ahmedi goýup berip oňa tarap topulanyny "Dur basar" diýip Ahmet gaýyrdy. Basar takka durup ýygyna Ahmede tarap öwrüldi, ýene onuň syýynyny tutup ýedip başlady. Aşak ýygynyň garawuly şo duran ýerine doňuny ýaldyrdy. Bir ýagda görüp ýatan esen birden turup beýinjini Ahmede tarap topuldy. Gele gelmäş ol Ahmedi uzaklap "Kakam ejem ýutup gurgunmy?" Olar seni gaýga diýerler. Ahmalykda düşdüm de diýip Ahmet müýünli ýalyp ýüzüni tarlady. Birazdan soň öz ýoldaşy berdi hellüň oňa adamdygyny, köp şagasynyň gowy aýalynyň bardygyny, öz günäs üçin ony şagullyň atanlygyny esen gurrun berdi. O da alimler senem tutup men üçin atarlar. Esen bakymrak berdin gaç. Berdi hellüň akümmede barıp gannyma şagulyň tekliwini gowşurynyň esen Ahmede gurrun berdi. Şagullar akümmede şolup birin bilen uruşdylar. Soňra ýeňirip ýerine gaçdylar. Aman ullan Işanul ýetir düşdi. Işanulynyň boýunyň ýüzüne oksala zatyp sırdypdyr. Gorkusyna jöwül gedip basarnyp ýapyrlyp ýatyr diýip esen soňkurun wakar Ahmedi ýeken gurrun berdi. Olar ölen löýdip şaguly iki oğlunyň ýazyny tutuyor. Bulun gurrunyny diňläp turan garawul ýoňa aşağı ýenip bular tarap ýakynlap başlady. Oňa syn edip turan basar haňranyp oňa tarap topulanyny esen onu haklady. Garawul golýar geldi. Gurban ağa berik gele diýip Ahmet onu çağırdy. Ak sakkal pes boýly agajetli adam gelip, "Hany ol kaç, başaryp bilseň, Ahmedem özüň bilen kaç." Şaguly iki oğluny aýyrdy. On gannymdan ýaňa işi otdur. O sizi ýöldürip oğullarynyň ganynalar diýip başlanyndan esen oň sözüni kesip, "Agam, agşam iňlik garalanyny Ahmedi şöýle çykaryp bilmezmi? Şonu bir kimdim gaçyp uturup bilerdik" diýdi. "Agşam iňlik garalanyny men Ahmedi şöýle getireýin. Siz ne hile edip piyada gaçardyňyz? Olar atly sizin ýygyňyzy çalyp derrew tutarlar. Agam men ataparyn. Olar tutturmaryn. Sen agşam Ahmedi şöýle alyp çyk diýip esen ol adama ýel berdi. Arkaýyn bolay.
Akşam Ahmedi getireyin. Yöne ele düştüňiz, olar sizi atar diýip pes oýladym. Ahmedi getirmegi boýunallyk hem ele düşürmezligi putu tapşyrdy. Inne han ol bir gideli. Köpeglersek garagul ýydymyzdan gelaýar. Ol mırtar adam. Soň maňa da sagul aýtmadylar. Ahmet şan ýok gideli diýip goza garagul ýalbardy. Olar bilen akşam duşma wadalaşyp, esen ýygy çekilip barýan garaguly, "Gurban aga, siziň ýaşyryňyzy hiç wagt unutmaz" diýip gaýgyrdy da begenip ýygyny gapytdy. Esen ılgyny diýip da gelip ýene ýanky ýatan gizlin ýerine. Gür seliniň türleriniň aşagyna gizlendi. Bu wagtlar Ahmet ýoňunda Gurban aga da ýygyny aksy tümmeg ýetip barýardylar. Esen depäniň üstünde ýatan ýerinden Ahmet bilen Gurban aga syny diýdi. Ahmet tümmegiň aňyr gapdaryna geçip durdy. Gurban aga onuň elleriniň arkasyna daňdy. Ahmet baskançyk gülaşak düşüp gynnana girip gitdi. Esen uludan demin aldy. Akşam Gurban aganyň Ahmedi getirip berjegine esen nanýady. Ahmet bilen sagaman gaçyp gelip biläýsem, Ahmedi ýüründen typtyryp biläýsem diýip esen begenip bolsa dekip başlady. Ahmedi gaçyrynyň Gurban aga şaula näme jogap berdim diýip esen ýene gaýga batdy. Ahmedi şunu rehimdar guzany atarlar. Gurban agany bu gan horlaň eline goýup Ahmedi kim gaçyp ötärsek o nähili bolar. Gurban aga bilen Ahmedi öz asma münrip goýbersem, men özüm kümmede piyadalap aşyp bilmezmikem. Gijan salkynyna ýol ýöremek maňa kyn bolmaz. Eden kümmediň ýolunyň gaty ulakdygyny hem agyrdygyny ýadyna salyp uludan demeldi. Gün orta boldy. Bratlynyň uly ýolun mergen üleniň oýuna ýenenligini esen şo beýik tepäň üstünde bukulup ýatan ýerden aşyklap gördü. Şagulynyň goýusyny edip ýoluň töwereklerini aýlanyp, gerek-geregini iýip içip diýinjalyp, mergen üleni iýinip çykyp ýören atlatyp odaram känni. Emma bu gerek gelen atly ülün hasy töşükdi. Ol atlynyň gelýäni gören adam derrew şagula buuşlamak üçin atyny sapdyryp, mergen üleniň owasyny gülmatar tarapyna ýeňäýdi. Şaguly dagy bir topor bolup, uly aýdan çykyp o gelýän atlyny garşalmaga çykdylar. Ol ulyň töwereginiň gaýdy gaýmalaşy gartdy. Kim goýun öldürmäge, kim ot ýakmaga başlady. Ol atly şagulynyň gapysyna gelip, atdan düşüp adamlarla görüşmäge başlandy. Onuň işan gullugyny ýeten derrew tanady. Bir aýal işan gullugynyň ejesi aknawa tulmagy şemeli. Gele-gelmän onuň güzoklugy. Efeniň gulagy näçe ýetem bolsa, ola ýaryň aglamjylap işanlar näme raýdýany eşitmedi. İşanul gaçyp gaýdyrdım ki ýa-ony gannam fiýasy düşün ýöretip ýördüm ki diýip aşaklap ýatan ýerinden esen pikirlerini. Uzypsy ýaradar bolup işanulyň diýeri galanyna. Gannamyň eline düşüp ondan sagaman tapyşyna garnaşlar begenler. Soňam adamlaryň ýüzi öýe tarapy öwrüldi. Elki şaguly soň uratdy baý, Kasym işan sapyk serdardagy eň soňundan pir uludur, onuň ogullary öýe girdi. Şaý çörek wagty. Gelin giden şagulyny gutlap, gözüň aýdyň diýenler boldy durdy. Çaý çörekden soň görün bir adam goýberme diýip gapagar uratdylar. Uratdy baý tördü. Sapyk serdaryň gapdalyny otyr. Ol gatyk şal taşly. Gözü şulrak daýaw adam. O bir hili goýun ýetmezlik bilen ha dogrusy ýigren süre işanlar etdi. Emma tezini çykyrmady. Ýylsyr kelleden tonkordy oturan sapyk serdar işan ulynyň gelmezini halany oňa şühürün deredi. Şu lellim halyna gannamyň ýerlerini tapaýşyny Kasym işan geňirip işanlaşyň erildi. Şaguly hiç takyny pikir etmän oğlunyň gelenini begenip körpe ulyna gon süle heredi. Gannamyň ýetirliginden oňdan nähil tapyp bildiň oglum diýip şaguly bu ýonuşy dogurady. Awda kerwen maşynyň eline ýetir düşüp oňdan atylyp ondan sagaman tapan bolsa şaguly baý. Oğluňa Allahyň öýü kömek edipdir diýip Kasym işan ýaranjagylyk bilen öýetine etdi. İşçiň etinden garnyny gäwerdip ýygyndym gary der bolup çaýç oturan işan uly öýü goýbermese gannamy gelen tapçy kumanyň wamy diýip ullu kan aly ýagyryp güni ýüzüniň derini tüpürdi. Seni gannamyň öýü goýberdimi diýip sapyk serdar dikine galdy. O meni kakam üstüne berdi. Uruşmalyň, gannyk mäliň diýdi. Ýaraňy taşlaň, hökümete boyun bolun diýdi. Geçsetiňi diýip sapyk serdaryň sözüni ýoldy. Olarlaryň jetleşip ýören uratdy baý sapyk serdaryň öňüne şagulyny kemitmek maksady bilen başyny ýaýkady. Döwletleriň şagaty urullukça baş bolar. Beýdegletliň şagaty urullukça ýaş bolar.
Sen bu oğlun öýli ýyşykly adamy meňdeşdäl. Agdy çağıwşyň çünki ýaly harysy. Dowşun tüpüňläninde okun degmehede gorkusyna titrer durur. Sen bir semel körpäňem heder şoň ýaly. Hiç ýerini okýa tegdegmendir. Ýöne gorkusyna titrepdirdi, düşmany ýetir düşäýipdir. Innem burada getirýän habaryny et. Biz düşmana boyun syýyn bolmuş. Sapgynyň aşagyny boynumy goýmalymyş. Mert adamlar düşman bilen sapyşa höwüş meýdanyna kelletini goýýar. Şaul baýyň ogly bolsa, düşmanyň öňüne diýdi şök diýip, bir töwüllä edýär. Diýip şullu gözünden ýangalaryň gasyny bilen akan bulanok ýaşy eliniň gaýasy öretip berip goýberdi. Dogry aýdýasyň uratdy baý. Munyň ýaly dogmany geçmiş. Benim başymda nälet getirer diýip, agasynyň ýerine han bolmak tamaşa edip beren Piruli oň sözüni tasdiklap sapga etdi. Uratdy baý. Biz senin göre oň şok bolýas. Güýjümizi biriktirip, sen göre düşmanyň garşysyna biri durjak bolýas. Senim säýlisi zady gyzyp berjek bolup durdun. Uruş meýdanyna düşmana garşy durup, başyny goýanmydan madyr diýip, Şaul hırsyny işläp başyny ýekady. Agasynyň öz ortanjy gülüni gözüňe tutanlygyny aňyp, "Wah, aman ul neresse uruşdan gaýdyp gelmedi." Oğullagy däýerli diýip Pirulu durak çekdi. Ola bar. Aman ulagam bar ahyry. Bärik gaýtmakam hakit öz gözüm bilen gördüm diýip İşan uly biri bilen jedel edişýän ýaly agasyny görünýän aýtdy. Aman ulyny ölen öýdüp ýasyp beren Şaulum, Pirulum, başgalarym gulaklaryny şördüp bir geň gürrüňi diňlediler. Ganyň çağırýa diýseler, "Akymmetdäki mehman jaýymyda men bilgeçden alhaklap bardym. Gördüm, kakamyň ýanyna meni ýeberäýin" diýip, aman uly ganyň bilen kadakow ýaldyr oturan eken. Meni şerik girimden soňam ganymaga. Men ýaşlygyma garamam. Men 7 sagamma. Aýalymym gögreli. Çağalan bir rehim edindi, meni ýeberäýin diýip o ýalbardy. Ganym, "Ha." İşan ulyny ýeberäýsek gowulardy göre. Arman aýagy diýip başlaryna. Aman uly agam oň sözüni kesdi. O ýaraly ganymaga. O gidip bilmez. Kakama aýtmaly zady, men onuň gowy düşündürýäryn diýip ol ody köýde düşüp barýar. İşan uly, "Sen mergen ölene kakaň ýanyna gitmäge yaramazmy kaň?" diýip ganymagy menden sorady. Aýagym agyrynok, hiç ýerim agyrynok diýip öňüni bekşekledim, göre ganymam, kadakowum güllü. Soňra mun kakam ýanyna meni berdiler. Mene gördüňmi? Sen ogullaryň nähili eken. Uruşup agyr ýaradar bolup ölüm halyna ýetir düşen bolsa, ol aýry hasap. Ganymyň adyny eşitenden gorkularyna jany sykýar diýip uratdy ha söýjep başlady. Şaul baý. Menden gaty görme. Men boluşyna aýdýan. Sen özüň hem ganymdan itýar gorkýan. O sen gözüň oduny öňüne galdy. Ilki bilen ol täşgül neresden urup keretdi. Soňra gelinligini uralynyň gyýdyny alyp başdy. Ahyrda da o neresden ganymyň iti öldürdi. Olardan başga sen ýaly mal mülküňi gannym elinden gaňryp aldy. Häzirem onuň ogly Ahmedy gorkyňy öldürmän saklap otyrdyň. Näme sen ony aşa gaty etjekmi? O ýetir halyny edil, öz gapyňda sen semizje ogluň genişdi. Bardy dogry. Edil şu wagt onuň oglunyň ýogyna çykmaly Pirulga berdi. Gannymyň ogluny men öldürtmedim. Men Ahmedy peýdalanyp gannymy aljakdym diýip çapyk söze goşuldy. İşan uly, sen berdi helle gördüňmi? Ol gannymy biziň habarymyza aýtmadymy? Berdi hellewi gannymyň ýanyna 2 kerek gördüm. Elbetde seň habaryň ol gannymy aýdyndyr. Gannym ýöle ul hakda kakyňa näme hargady diýip Piruli İşan uly sorady. Gannym ýöle ul hakynda sözleşmek üçin kakymyň üstüne Komsomolun rayon komitetiniň sekretary İşan Amanow berjek boldy. Soňra muny bermän, meni berdi diýip İşan uly gurruma başlanyna oň sözüne şanadar ýollady. Wah, İşan Amanow gelen bolsa, onuň ganyny gotura derman ederdim diýip gyzyny. Aýdy ber. Gannym ýöle ul hakynda kakyňa näme habary berdi diýip
sapık gıssal toladı. Men oğluma barmağının batırmasın. Onu ak kümmedi men yanımı versin. Ahmet kamsımol şiriyenidir. Ona adar verse, hükümedin önünü onun günahı artar. Şonu kakanı yürütü tavşır deyip, o menden targadı. Oğlunu peydalanıp, kannıma ağırlayacak kolluk gölü melguğun ağırlatmadı. İnni bir de Ahmet'in gereği yok. Onu yadirin gözünü öldürün. Koy kakasının zağını sıksın deyip, sapık batlı öldürdü. Zağını yangınlı vakti üstümde soğusu, vekim onu dur, yalmış koy verir. Doğruğun zağını yakmak gerek. Özünüm şağullardan bir icedeydi, has doğru bulur deyip, orattı şullu gözünü zikterdip, sapığa teretti. Deyişi koy işanul etsin. Gannım onu adat edip şağulunu ağırlamak, on kalbine yakın koymak, onu torat almak istedi. Edip tersine bulur. İki baştan işanula korkok deyip kızıp verpiyorlar. Koy ol yerini gana bulursun. Adam öldürmeli olursun deyip, Kasım İşan öz pikirini aytdı. İşan ulunun yüzü ağır tökkü doğduklar sanrap başladı. Bir yağda yağan şağulu. Gannım adam kârsız edip men oğlum yetirlikten boşattı. Onu men özüme koğuşurdu. Men olsam on bir ehemmilliğine zugab edip, on oğulunu öldürsem. Alaytada bir ilkenci işi men oğlum etse, o katı ansafsızlık olur deyip, oturunlardan dallı silap, olur yeke-yekeden seyretti. Hiç kimden de çıkmanka. Gördünüz mü deyip, orattı yerinden turdu. Men siz bilen koşulup düşmana karşı ursa çıkman. Düşmanı öldürmeli olanlar ekimdar. Ansaplı olacak olsanız, men sizin tarafınızda değil. Sağ olun deyip, o lüden çıkacak olana sapık. Orattı otur deyip ona adım urdu. Orattı elip yerine oturdu. İşan ulu, men beşe tarallı. Edil şu vakit gidip Ahmet'i atıp gelip, tüpüğünün koluna tutturdu. İşan ulu sesini çıkarman, tüpüğünü yerine alıp, daş sıktı. Hiç kimden şağullunum beylikden tez çıkmadı. Yesirdir tustav saklamak üçün yörüte kurulmadıkta arızık kapı. Humludun dağının ortasını değerli dağmak üçün dikirin ağacı arkasını verip, köyleki senin üstüne oturun Ahmet, yokortunun akkizicik deşik ezer edip, günün ikinni yerine varanını şen edip, günün yaşarına hoğulu otuyordu. Men boşatmak üçün esen yörüte yerinden basarım alıp gelinler. At getirdiler mi ki? Yaragları var mı ka? Düşmanının elinden kaçıp tutup olur mu ka? Şudur yal aladırı bilen bakamrak avşam düşörün dilegede otuyor ka. Birden küme tarap goloylap geliyen at toynonun sesini eşitip, Ahmet dikrağına kaldı. Men düşmanın eline düşönümü, şu iç yanını dağır kümede oturanımı kakam dağı bir dağ kadar eşitenler. Men bir dediğim bilenlerinden son kakam dağım yatma. Bir atlı küme tarap geliye gör kim ka? Yakınlap geliyen at toynonun sesi, kümeğin içinin oturan Ahmet'e has koğu eşitiliyor. Ol dükurdu barga yakınlap kümeğin sarstırıp geliyor. Atlının şağulunun kapısının beyarik kaydanın Ahmet atın dükurdusundan ağındı. O da alımlar yanı neymi hıyarımın lörke edip Ahmet kaygıda otuyordu. Atlı kümeğin kapısına gole gelinne Ahmet yerinden kalıp kapıyın zayrığına aşıkladı. Şağulunun gıyratını Ahmet tanıdı. Üstünde eli bir yaşatarlı işan olup tüm bir alçı işi otuyor. On güdürün renk köşkün, ola yedine seyredip, teydirak gelip, sanrauk sesfile kıyırdı. Yapyangıcı da, zalimlerin elinden sıparın diyen umut bir oturan Ahmet, İşan Uli'nin yüzünü, onun renkinin ösüksüzlüğünü görüp, sesinin sanrauk çıkyanını eşitip, Rezcan umut değerliğini andı. İnni, şu tetiğinin elinden ölmeli olalım kam deyip, o kemsinli. Asarsı garrı hayal geldi. On garı işte bişen yerleri gulpu asıp bilmeyeni sermeleyedi. Köp şatiyini gören kara gözleri kaygı bilen Ahmet tarafa seyrediyordu hem yaşar yadı. Kapı açıldı. Yaşulu içerik boyunlu öttü. Oğlum. Bolya atam deyip Ahmet taş sıkma üçün kapı gelinle yaşulu salazı bizden razı olgun oğlum deydi. Ahmet taş sıkanın son gözü onun arkasında dağılan elini sözcük kolanına "Seçme" deyip İşanul kıssanıp kıygırdı. El arkasında dağılgı Ahmet'in yöngden gıyratın üstüne el tüpengli tonkorlu oturan İşan Uli'nin ıyırdan tirkeşip kuma taraf hayal uğranını gören beginadar begenişli yal olup Şahuli'nin ullu kan ağıyına taraf girip gitti. Onların ıyırından garaba baryan asarsı yaşula beginadar ünten vermedi. Asarsı yaşulu umadırmaşı uğran Ahmet'e
söýgü bilen. Atyň üstünde piýsine açyp oturan işanlar ýigren şüle garap. Olaň ýyragynyň barýady. Gumuň depedine çykyp Ahmet aňryk ýynyp başlady. At has tepeden aňryny urandan işanuly tüpeňini galdyryp okuna sürdü de taýynlandy. Dogumly ýaş ýigidin atylyşyny görmejek bolup ýuwaş barýan goja munyň itli ýoldaşy udakdanmyka. Men işanulyny gün ýaşaýança güýmäp bilmezmi kämdi pikirlendi. Donkullap tepe tarap bulgady. Ol gumoskyp seretse Ahmet oýa düşüp uly seriniň düýbünden aňyr geçdi. İşanuly ýaňy seriniň gapdaryna baryp tüpeňi Ahmede şenen wagty. Toppa seriniň düýbünden basar edil arkydan ýalyp öküp onun arkadyna hoppa boldy. Daýawit işanulyny alyp badyny atdan agyp gaýtdy. At ürküp ýygyny böküp öwrünni gumdan aşağı inip gelýän ýaşyly petepet bolup atyň ýolundan tutup ýetişdi. Basaryň ýygy sürelgen esen işanulynyň elinden sypyp ýere gaçan tüpeň aldy. Ahmediň elini söýüp gıyrata münürdi. Tüpeň hem Ahmediň eline berdi. Ýerinden galmy diýip ören saratyny gap öz atyna ýetişdi. Ýollaryň isteler ele düşür edip gorkularyny ýolsuz gum bilen öýdürini ağlalara urup esen nagy kaçdy. Basar hem işanulyny taşlap öz eýetiniň ýerinden ýetdi. Goza bir işleriň beýle sarp boluşyny geň görüp esen nagynyň ýerinden haýran galyp terilip durdy. Olar tümmeklerden aşyp arany madaly açanlarynyň soň ol barıp işanulynyň kellesini gallardy. Etme özük. Boyunu mezdi diýip işanulyny ordan ýeplerdi. Dogurdan hem onuň boyunynyň ýüzünden kan durmanak ýady. Men owa habar bereýin diýip goza owa tarap gaýtdy. İşanulynyň Ahmedi atan tüpeň sesi wagt bilen eşitilmediler diýip içinden pikir edip deňşergen oturan şagulynyň ýynjyra gaçdy. Begnazar bar seretle tüpeň sesi çykmadylar diýip işi oly oturan insana buyurdy. Begnazar daş çykyp aşarsy gozanyň ýetip gelýänini gördü. Aşarsy goza gele gelmäşe hani şaguly baý diýip Begnazaryň deňesini geçip öýe girdi. Şaguly baý. Men olaň ýyzragyndan barýadym. Men gumma çykamda olar gumdan aşyp aşak düşen ekenler. Berden ýol borsmy gaplaňmy bilmedim bir ullokan möjek çykyp atyň üstüne oturan işanulynyň arkasyna hoppa boldy da onu atdan agdardy. Onu ýança bir adam gelip Ahmedi sen atyňa münürdi diýip goza bar burun işe tozap gurrun berdi. Şaguly zewwe ýerinden galdy. Oňa ýygy bilen öýde turanyň bar ýerinden turdy. Her kim tüpeňini alyp guma tarap bulgady. Şahnadar Begnazar çapyk serdardagy işanulynyň ýanyna hemmeden ilki geldi. Onuň kellesini galdyrdylar. Soň dik oturtdylar. Onu ýança şaguly oratdy, pir ulla geldi. Eň soňundan Kazym işan geldi. Bir ýerden düýüňi tapyp owatlap, itiň diýişiniň geçen ýerlerine kül basyp, onuň ganyny takladylar. Soň Şahnadar Begnazar herse bir goltugyna girip götergilen ýalyp onu öýalp geldilerdi. Tördi ýerek düşüksede ýatyrdylar. Derrew gejeti bilen aýaly we başga ýarlar oň daşyna tegelendiler. Şaguly oratdy baý. Ganymy beren möwletimiz ertirdir. Ol bugün akymmetde arkaýyn ýatar. Onuň ogluny ýolly biziň adamlarymyz tutar. Eger tapyp kakadyny gowşaýsa, onda bu ýezolar toý tutarlar diýip sapyk Şagulla gaýdyny. Ýadyr atlaryň. Duýdurman akymmetde söýdürýän. Begnazar atlary getir. Şahnadar 3 milyon gidip Ahmediň ýerinden ýetelýär. İşanulyny tapsa da o sapykdan sapmaz diýip ol ýözüne öwdi. Soň Şaguly siz oratdy keňiden bilen ýerymizden uran. Diýerler şerekler ýükläp ýerden gelsinler. Bugün daňdan akymedy söýdür. Ertesi ulynyň uruşmaly bolaýanyny suwsuz hogar bolmaly ýaly ähli şerekler alyp gelsinler diýdi. Sapyk Şahnadar Begnazar atlaryň ýöňden türdiler. Olaň ýeri bilen basmasynyň äri atlaryny. Esenlen Ahmet garanky atlyşýança öýlerini gumy ağırlygy urup gaçdylar. Garanky madaly atlyşandan soň atlaryny maýdanyna görüp ýolyň gyrasyny ýerip akymedy tarap uradylar. Esenin gulawy misýaly, gözleri edil durnan gözleri ýaly gijelerini öýren dokdan görýär. Şagulynyň adamlaryny görenini ýolyň gapdaryna gizenýär. Olar bolmadyk wagt ýolly gidýär. Şeýrede bolsa olar arkaýyn näl tüpeňler ellerine taýýar. Olara basarym kömek edýär. Ol udukdan görgür hem ören duýgur. Etel tutulat görse bir hilçiň hyýany ýalyp
edil gürlecek bolýar. Esen bolsa onun sala gymylygyna düşünýär. Sapık dağın ýydan gelýäni basar aňyp, depäniň üstüne çykyp sala çyňsady. Esen onun ýanyna barıp, ýyda uluk seretdi. Ahmet ýydymyzdan kowu gelýär. Olara ýol berip, doýdurman ýydyrly gidi bereli. Ýa-da atyşyp olary gorkudalymy diýip esen soýlady. Esen ýolun soýlady. Oýara geçip gitsinler. Bir de olan ýydyla gitmek peýdaly bolar hem bir adyn zalar diýip Ahmet bir hili ýa-da görnüşde söýledi. Ýolun gapdaryna depäniň geňdegine geçip esen Ahmet ýydan gelýän kowga ýol berdiler. Esen atyny ýollaşyna berip, özü piýadalap ýolun ýakadyna goýlady-da, bir saga galat bolup durdy. Esen uzak garaşmaly bolmady. Ýakynlaşyp gelýän 3 tane atlyň tiýil gördü. Şägäniň üstünde ýürüýän atlaryň toýunyň sesi ýok. Öýdürüm gürleşmän ümsüm gelýärler. Hat goýdan geçenler üçin esen olaryň kimlerdigini şenetdi. Ýollaşynyň ýanyna baryp, sapyk güleşanadardyr, beginadar üçin geçip gitdi diýip esen oňa gürrüň berdi. Sapyk serdaryň minip barýan atyny mene sen meratyňdyr hadap etdim. Jenewar şatanak goýany gördü diýip Ahmet gynan şol atyny ýatlady. Iki ýoldaş ýolun gyragyndaky depäniň üstüne çykyp töwrüni seredip epete durdular. Beýle köp durduklar diýip Ahmet ýoldaşyna tory garady. Ýene bir az duruldy. Şolaň ýyryň hem gelejek ýarlygy bar diýip esen ýene mergen ölüni tarap seretmäge durdy. Zahan garankylaşdygyça asmannak tegerek aýyň şökli tartyp töwerek süýt şaýryn ýaly ýagtyldy. Şörün köp ýerleri esenin gözüne görünýärdi. Ahmet göwnümi gurmasa mergen ölün tarapdan atlylar beýer süýşi guruldy. Ýene bir az duruldy diýip esen gürleşine maslahat saldy. Asmanyň ýüzi arasynda ýyllar ak batyryp bolup asmanyň ýüzüne ýaýryldy. Birden gepleşýän adamlaryň sesi hat golöden eşdildi. Oýa düşüp esen atyny Ahmede berip öýdi ýene ýolun gyrasyndaky şoýun göýdüsüne giden ýerine, gaby sadagyň düýbüne baryp girdiler. Atlylar ýakynlaşyp gelýärke. Atlylar ýakynlaşyp gelýärler. Olaryň käbiri bir zat aýdygyn goýberýär, emma esen oňly düşünüp bilenok. Atlylar başly barat bolup eseniň deňinden geçip başladylar. Ähli atly geçip durýança esen gymyldaman durdy. Soň ýollaşynyň ýanyna gelip Ahmet gideli diýip esen atyny minip, ýolsuz gumyň şüýrün atyny dözümlät sürdi. Hemmetiň deňinden ötüp ýola düşäýek atşana görler üçin ýeňirrek bolardy diýip Ahmet pikirlendi. Uruşun äli şatysyny gören ýegini çiýindi, komandir sen niýdir aljak? Uruş meselesini hakim düşünäjek diýjegin Burunov, olam gannymyň öz gorunmasary. Onuň işi özüne ýeterlik. Şoň üçin ähli zatyň aladasyny öde diýär. Agzaklap gannymyň bir ýödülgeýe. Uruş taýtgaryny bilmehedi. Onuň ikinji orunmasary Kazakov komandirlerim İşan Amanow bilen artyk mugullum aňyl düşünjeli edermen adamlar. Gannymyň özü ömrüne komandirlik etmedigen bolsa, birinji jahan rusyny edermenini üçin tiýile galdy. Garajdan rusyny bir tiýile gamalmady. Emma baýlara, ezilere garşy uruşmagy, kulaklary, basmasary ýigrenmegi öwrendi. Oliň soňunda İşan Amanowyň ýigitleriniň arasyna baryp, şuň daňdanky boljak uruş hakyna düşünişmek üçin ýollaşdyr diýen wagty bir onuň sag eginine ýerini goýdy. Ol geňirgen pyýdan heritdi de edil doňuny ýaly bolup durdy. Esen onuň aňyr tarapyna uzun boýly ýaşyt Ahmet. Agza komandir kergun maşy agzaklap baryp oğulny Ahmet uzaklady. Hiç söz diýmän şo uzaklaşyna bir az durdy. Düşmanyň şagulynyň ýerdeminden, Kasym İşanyň däýerli haklyar kümetiniň basmaçylaryň nanyň bir ýaşyt Ahmet ne ýylypdyka. Ol oğulnyň gujogyny tapdyryp agzaklap baryp esen puhta uzaklady. Sawwolynym, sawwolyp onuň arkasyna kakdy. Hiç wagt ýatdan çykmaz. Sen beden ýaşylygyň hiç wagt meň ýadymdan çykmaz. İşan Amanow öz komandiriniň öz uly ýoldaşy gannymyň oğlu Ahmediň isýanyny dynanyna gogurlanyny ýatlap, ýa ekirtaý oğlunyň düşman golundan tapyp gelenine begent görüşini düşünmän. Gannym aga, bu ýoldaş komandir, gözüňiziň ýaşyny tüpürüň diýdi. Gannym şahatlyk bilen ýigitlerini öýdündi. Ýoldaşlar, şu daňdanky töweşde bir basmaçylaryň soňuna çykmalylar. Geçen töweş, biziň güýjümiziň has artykdygyny görkezdi diýip, gannym ýigitleri daňdanky uruşda ýören batyr deprenmeliklerini düşünürdi. Komandirler ştaba gelmeliligini habary berip, gannymyň özü esenlen Ahmedi gultuklap, şagulynyň mehmanhanasynyň gapysyna geldi. Ýutup, bäriň bak dedi. Ýutup, bäriňe bakyp kakagynyň şahatlyk gören gapynyň agyna ýerişip duranyny görüp,
Kaka näme diýdi. Onyan Ahmet kakanyň goltugynyň aşagyna tümülip öýe girdi de ýutup uzaklady. Ekizler iki dogan. İkitem hor. Bir zynnan ýatyp bolunsa, beýlekli yaradar bolup bolundy. Köpüren gannam ekizlere serelip zaýym şunkünne dur. Onuň gözleri ýagtylýar, doduklar ýaşarýar. Komandirler ştaby gelenden soň süýşeli silahdaşyny ýüşüp, gannam dagy esenin gurrugyny diňlediler. Olar gelýän düşmanyň sanynyň näçedigini, yaraglarynyň nähilligini esenden takyk eşitdiler. Olaryň güýçleriň nähile edýänliklerini, öňüm gapdal dazorlarynyň nähile gelýänliklerini takyklap, öz komandirleriniň ýigitleri bilen düşman nähile garşy almalygyny kagyzyň ýüzüne bellediler. Gannam öz komandirlerin takyk buyruk berip ýol alýarka, iki dogan ekizler bir çüňkde tüzüşjek gotşaly, maňlylaryny degirip öz başyny geçenleri bir-birine gurrun berýärdiler. Ýary geceler atriyat düşmanyň garşysyna ýola düşdi. Artık muğullumum, işana malımum, burunumum ödiyitler bilen aýratyn ýöremeli ýeri, hereket etmeli iş var. Yeni etenin işinden kıyını yok. Ol ýanyna ekizleri kömekçi edip alyp razvedka etdi. Öňüm gapdyr dazorlaryna duýdurman, düşmany nähil gawamalygyny gannama habar berdi. Akymmedim oýunyny rahat ýatan atryadyň üstüne duýdurman şolmak üçin entek aradaş diýip aýdynda arkaň gelýän basmaçylaryň daşy duýdan saryndy. Şagul gaçsak tutsak boldy. Ýok tuparýarlar. Atryat gow taýýarlyk görüpdir. Eğer ýüze çyksak ýagdaýlary öňünden şäre belläpdirler. Oratdy we ýöz ogullar bilen garşylyk görkezdi. Bir ogulyň döşüni ok diýip atdan ýykyldy. Ýöz fagelin yaradar bolup, emma başga bitirne iş bolmady. Daň atdy. Sapık serdar sapık barya. Yetenler ekizler onun ýerinden atlaryny ýüzüň taldylar. Yeterler hem olaryň yaraglaryny akymyda ýeltmegi, Kazakov bilen Brunho buýurup, öz ýanyna işan bilen artyk mugullum alyp, ekizleriň ýygy bilen gannamam daýaw gyýrylşan sapdyryp gitdi. Aharatlary näçe güýçli, näçe ýernäme murdu. Agyr gumda ýolsuz ýerden türlenine güýçli alaşanyň ýagdaý başga ýeri bolýar. Gumdan aşyp oýa düşüp, oýdan geçip, gumdan aşyp gyýr alaşa ekizler bilen aran barha ýygyr boldy. Şagulynyň ýanyna matyny gowy barýan Ahmet başyny ýöwürip, ýygyna ýörleşlerini ýyzyp bir ýetene diretdi. Olaryň matlaryny aýgarlaryna sürýär. Emma hal ýygyň, alaň şägeden ýenip gelýän kakadyny görüp, ýigit başyny ýaýkady. Eline tüpeňini alyp, sapykdan çene batdy. Ýok ara uluk. Okun goleleşen ogum. Garat bilen dorat, şanalardyr begnadaryň atlary durduğu soýda galýar. Olar tüpeňleseň, enne gurmagam boljak. Emma miratyň aýagy güýçli. Takar bizagat görünýän atlary ýegerder ýalylar. Sapyk göz götere tutsak, mirat onu alyp çyksak. Bir ýagdaý hem bir üçin aýdyn boldy. Sapygyň gasyp gutuljagyna diňe Ahmetde ýetenem, gannymym düşünýär. Olar atlaryna näçe gamsyrtyran peýdasy ýok. Sakar barha aranaşyp barýar. Birden Ahmet iki barma ören diliniň uzun sarazy eplep, içine demini madar çekdi-de bir zyny sylty ýerdi görün, mela atdy oşap, ýygyna ýöwürldi. Ahmet ikincige de ýerdi. At ýygyna ýöwürldi. Üçüncüge de ýykyly geçden at üstündäkini uronno dewsilerini bakban fikrige şagyrlayan tarafa garşy urady. Bir ýagda Ýusufam artyk mugullum gördü. Ýygyň bular bilen aran ýygyryp gelýän gannym alhyk oglunyň siýgyryşyny, miratynyň ýygyny urulşyny görüp gon süleýil girdi. Sapyk serdaryň dünýäde darylyp başlady. Ol ýokman ýere düşjek. Atyň zülüni bir ýana soňya. Ýok, at durany. Ol barha sapygyň düşmanyny tarap ýakynlap barýar. Sapyk eline gamys süren miratyň ogudan kellerine ýetişip birliginiň genişip başlady. Ahmet onu görüp özüni taklap bilmän tüpeňi şeňde oňýansa atma diýip gannymga ýygyrdy. Gannymyň seli giýjäg aldy. Ahmet'iň tüpeňi atyldy. Tüpeň atylmadyna ýylsyr kelle adam atdan agdy. Üstündäkiden boşan mela at göni Ahmet'e tarap gaýtdy. Ahmet gyýratdan ýöküp düşdi-de melata tarap okturuldy. Barabar maşa melatyň boýunyny guzaklady. At özüniň gümşok dodaklary bilen Ahmet'iň horjy ýanaklaryna uçady. Kitabyň soňy. Kitap köýerleriň Türkmen Döwlet Kitapxanasynyň studiýasyna ýazga geçirildi. Ýazga geçiren rejissor Husan Ataýew okudy, Settar Aldyýew. 2004-nji ýylyň baýda